Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 yılının 16. fevralı heplerinin anı günü. Biz şu gün bir gıynanç haber bilen bizim efirimiz başlayat hormatly vatandaşlar. Ine Rossiyada Rossiyanın bir unikalny bir üýtgeşik politiki Aleksey Navalny ine türmede ýok. Şu maglumatlar hem yerde barlanýar. Bunu ofitsial ýagdaýda FSI'nin diye yani Federalna Surba şu koloniyalar seyrediyen Federalna Surba ıglan etti. Şunun için biz şunki efiri köp ederiz Rus diline yani Türkmen diline ve şu Navalnyň yani Rossiýanyň gelecek arzuwuny yerine getirebilecek ulu politik, ulu siýasatçy Navalny öldürildi. Şoň öldürilmi ya öldürilmi hemme zatlar anyklanýar ýöne mediklaryň ýa aýdanyna görä ýa tromb gaçypdyr, tromb aýrypdyr şo sebäplen ölüpdir zat ise 2-3 ýyldan ozal interwýu berýärdi Gulýal saglygy we onu barlayan medikler Navalnyň mediklary şonu tasdiklamýardy. Şoň tromblaryň problemasy bardyny. Bizim ine şu çykyşymyzda Nurjan apa gatnaşan Nurjan apa salamu alaikum. Salam Murat Kılıçoviç. Salam vatandaşlar. Şu gün ine şoýal habar eşitdim, men işledim. Şoýal habar eşitdim, men gaty bozuldum. Ýani gara güýçler, ak güýçleri yeňdi ýaly bir duýgy emele geldi. Sebäbi Putinski rejim, bu diktator rejim. Edil Türkmen rejiminiň kopýasy şol Putinski rejim. Şu Putin'in karşısına Navalny köp yıllardan beri görüşýärdi. Putin'in sistematyna garşy. Putin onu hem ýanky nimet gördü, awlap gördü, hem onu ýanky ýygyna düşüp öldürjek bolup gördü. Bassy, aýyrdy, her adet gördü, şondan diňjek bolup, Navalny şonu da ýanky görüşdi. Navalny Rossiýada iň uly oppositsioner güýç boldy. Şoň ýanky Navalny komandasy. Şoň komandasy ýa topory hemme korrupsiýonýarlar, paraxorlugy, Rossiýanyň içine paraxorlugy anyklap Ýewropada ýa başga ýerlerde şoň mülklerini görkezip, şoň näçe pul ogurlaýany, şoň atlaryny näçe emlaklar badygyny hemme atlaryny görkezip korrupsiýaga garşy görüşýärdi we Putinski rejime garşy görüşýärdi. İň ökdü oppositsionerlaryň biridi Rossiýada. Ine Nurjan apa, siz men habaryma bir topar mitingler edýäňiz Navalnyň gollayan toparlar bilen New York'ta birleşip bizim ýanky türmelerdäki ýatan politik uğruna biýüne ýatan vatandaşlarymyzy gollap çykyş edýärdiňiz New York'ta. Şu arada bir gurumy Navalnyň topary näçe beri şol ýanky Navalnyň gollap nimelere gelip ýanky şolara bir pul berýärmi diýä şoň hakyky görüş jardamlaryny işlerini tasdiklap Amerikada hemme adyny goýup gelip miting edýärler. Şu arada bir açyk gurum bolsa. Doğru. Navalny'nin yani egindeşleri gaty köp. Ol diňe New York'ta däl, ol bütün dünýäde bar. Olar yani bu taýda her 4-nji gün Rus ilçihanatynyň öňünde hökmany suratda ya gar diýmän, ýagyş diýmän nähili howa bolsa da 20-30 adam gelip şo taýda şo nägilerliklerini bildirip halky çagyrýarlar. Navalnyň türmeden boşadylmagyny isleýärler. Yani talep edýärler. Bizim öz gezegimizde bir näçe gezek şo taýda bolduk, geçirdik. Navalnyň doğrudan gaty güýji, uly işler etdi. Korrupsiýa bilen Putiniň rejimini ýok etmek üçin doğrudan bir geroy adyny aldy. Biz doğrudan men bugün bu haberi alamda yıkıldım diýsem yeridir. Yani
bu böyle bolmaly däldi. Putin Navalny'ni azdan öldürüp başladı. Zehirlediler. Sonra o zehirlemekten sonra birçok bir bela taptılar. Ondan sonra onu Germaniya yolladılar. O tayda liçenya geçti. Navalny yine de öz yolundan şaşmadı. Hükman bu yolumu devam edecek dedi. Halkım için dedi. Bir de liçeni aldıktan sonra Germanya'dan sonra yine de Rusya dönüp geldi. Dönmeye de bilirdi. Ama yine de öz halkı için, öz vatanı için geldi. Onu aeroportta tutukladılar. Yine o gündür bugün neredeyse 3 yıldan beri Navalny'ni şu türmelerde saklayalar. Vladimir'de türmede en son gedek 297 gedek sezon bastılar adamı. Yani sezon yağdayını bence ayda oturmalı değil. Adamlar go bilyendir. Yani başından geçirmeselerim şunu bilyendir. İnnem olsa Zapalyari deyip bir sutkada 2-3-4 saat yani yağtılık oluyor. Galanı her zaman otaya giyce oluyor. İşte gidip Navalny'nin az neme bolsa da bir şeyle ölümüne sebep oldular. Bu bugünkü ya da dünkü bolanda deyip men pikir edem o. Onu yavaş öldürdüler. Hormatly vatandaşlar, men açık orşo daýdan, türkmençe daýdan teýär şu efiri bütün bizim vatandaşlarymyz düşünsün ve daşyny içinde Türkmenistan'ın içinde karma daşına karma hemmesi düşünsün. Bizim efirlerimizi halkara urumlarım oraya, bizim efirlerimizi beylik milletlerim oraya, şoň üçin kidille görünleri. Дорогие товарищи, дорогие земляки, дорогие наши подписчики, наши активисты. Сегодня мы получили очень ужасную трагедию, что Алексей Навальный, руководитель ФБК, оппозиционного движения в России, умер. И этот человек на протяжении последних несколько лет, больше 10 лет, боролся за справедливость, за конституционные права своих граждан России, за разоблачение коррупционеров, за смену этого режима. Его и травили, и преследовали, и сажали. И последний раз он, несмотря на это, приехал в Россию, и его по сфабрикованным делам посадили. Вот вчера или позавчера суд был, 19 лет дали. Перевезли уже в колонию на отсидку. Я сейчас покажу несколько кадров, но я хотел бы немного сказать о Навальном. Это уникальный политик, который смог организовать по всей России свои движения, свои офисы, и против него Путин боролся очень сильно. ОМОНы приходили, закрывали, все равно люди держались за ФБК, поддерживали, финансировали, и они боролись действительно с этим режимом. Я сейчас покажу несколько кадров об этой истории, и я расскажу вам покажу несколько информации, и мы детально поговорим об этом. Ахмед Апара, биз эштегенби? К нам присоединился Ахмед Апара. Senin yankı kameranı görünen o. Yankı suratını görünen. Görünmeli, öze açığa doğru kamera. Teğden giyip teğden nemet görün. Mümkün şonda olur. Давайте я вам покажу, что творится на масс-медийной площадке, что происходит, чтобы вы себе отдавали отчет реально, что происходит, какая есть информация о Навальном, как власть реагирует на это, как весь мир реагирует на это. Давайте посмотрим. Одну минуту. Буквально одну минуту. Мы этот эфир не готовили практически, вот сразу начали, потому что это событие такое, знаете, которое всполотило все
все чувства каждого человека, который борется за правду, поэтому мы неподготовленно ведем этот эфир. Я вам покажу сейчас несколько кадров, обратите внимание. Вот ФСИН России, это официальная организация, она говорит о том, что вот на ее сайте, что Навальный сегодня умер в колонии. У него, значит, после прогулки он вышел, он прогулялся, он зашел, начал заходить в камеру, и у него тромб, значит, отсоединился, и в связи с этим он потерял сознание. Приехали реанимационная группа, пыталась его спасти. Более полчаса боролись за его жизнь, не смогли его спасти. Вот давайте мы посмотрим, что говорит ФСН. Как говорится, попробуем зайти на их сайт, он, естественно, не работает. Это российский сайт, это то же самое, как Туркменистан. Никакой информации нету, все избегают материалов, таких вот срочно горячих материалов, боятся ошибиться, боятся что-то сказать, и, как говорится, сайт не открывается. Вот он не открывается, невозможно. Второй сайт тоже не открывается. Это был Евроньюз, нет, это ФСН был, ФСИН был, он не открывается. Давайте посмотрим, что говорит «Новая газета». «Новая газета» говорит, ФСИН, значит, официально сообщила о смерти Алексея Навального. Что известно, реакция сторонников врачей и политиков в мире обновляется. Официальное сообщение ФСИН. 16:02, то есть сегодня, в исправительной колонии номер 3 осужденный Навальный Алексей после прогулки почувствовал себя плохо, практически сразу потеряв сознание. Незамедлительно прибыли медицинские работники учреждения, была вызвана бригада скорой медицинской помощи. Проведены все необходимые реанимационные мероприятия, которые положительных результатов не дали. Врачи скорой медицинской помощи констатировали смерть осужденного. Причина смерти не установлена. Адвокат Алексея Навального Леонид Соловьев говорит, по решению семьи Алексея Навального я вообще ничего не комментирую, сейчас разбираемся. Адвокат у Алексея был в среду, все тогда было нормально. Пресс-секретарь Кремля Дмитрий Песков что говорит? ФСИН занимается всеми проверками, тут особых поручений не нужно, должны медики выяснить. Он подтвердил, что Путин доложено о смерти Навального. Пресс-секретарь Навального Кира Ярмыш сообщила, что адвокат политика вылетает в Харт. Она добавила, что не располагает подтвержденного сообщения о смерти Навального. Александр Полупан, врач-анестезиолог, реаниматолог, что говорит? Одну минуту. Он говорит, диагноз, который они пытаются поставить, тромбоэмболия, пока не правомочен. Это можно установить только по результатам вскрытия. Александр Полупан был в группе врачей, которые приехали из Москвы в Омскую область, куда Алексей Навальный был доставлен после своего отравления в августе 2020 года. Здесь также показана международная реакция. Президент Латвии Эдгар Ринкевич. Чтобы вы не думали об Алексее Навальном как политике, он был только что жестоко убит Кремлем. Главмид Норвегии заявил, что глубоко опечален новостями о смерти Навального, считает, что ответственность несет российское правительство. Генсек НАТО Йенс Столтенберг. Я глубоко опечален, обеспокоен этими сообщениями из России, что Алексей Навальный мертв. Все факты должны быть установлены. Голос Навального на протяжении многих лет был сильным голосом для борцов за демократию. Союзники НАТО давно призывали к его освобождению. Сейчас у нас нет никакой информации. К российскому правительству есть серьезные вопросы, на которые оно должно ответить. Навальный был в тюрьме, он был заключенным. России нужно в этом разобраться. Канцлер Германии Олаф Шольц. Навальный заплатил смертью за свое мужество вернуться в Россию. Премьер Великобритании. Глава Евросовета Шарль Мишель, Дмитрий Муратов и так далее, и так далее, и так далее. Давайте мы посмотрим. Я хотел бы показать выступление Байдена по поводу Навального. Байден сразу выступил по поводу кончины Навального. Давайте посмотрим. Я прошу прощения, это не то видео. Должны при всех обстоятельствах пользоваться гуманным обращением.
на моем месте. И я уверена, стоит ли мне... Вот эта жена Навального, она является в Мюнхене на заседании Совета Безопасности, и она услышала эту новость. Никто еще не подтвердил из ее родственников, что Навальный умер. Просто сообщение на официальном сайте ФСИН. Она разбирается, и поэтому попросила своих родственников и всех остальных не выступать по этому поводу. Вот что она говорит. Давайте послушаем. Выйти сюда или сразу лететь к моим детям. Но потом я подумала, что бы сделал Алексей на моем месте. И я уверена, что он бы был здесь. Он был бы на этой сцене. Я не знаю, верить или нет тем новостям, ужасным новостям, которые мы получаем только из государственных источников в России. Потому что долгие годы, и вы все это знаете, мы не можем верить Путину и путинскому правительству. Они всегда лгут. Но если это правда, я хочу, чтобы Путин, все его окружение, путинские друзья, его правительство знали, что они понесут за то, что они сделали с нашей страной, с моей семьей и с моим мужем ответственность. И этот день наступит очень скоро. Здесь нам очень хочется напомнить, что Алексей Навальный часто писал... Вот это было выступление жены Алексея Навального на Совете Безопасности. Давайте посмотрим следующее видео. Я бы хотел вам показать. Я бы хотел вам показать небольшой очерк его деятельности, который подтверждает, что он был близко с народом, он работал для народа, что его народ поддерживал. Давайте посмотрим. Минуты вспомним яркие моменты, которые приносил нам Алексей Навальный. Привет, это Навальный. Как вы считаете, можно ли запретить любовь? Можно ли в России запретить любовь? Могут ли графологи запретить любовь? Могут ли рабочие группы запретить любовь? Мы собрались здесь ради любви и закона. Мы будем бороться, потому что знаем, что наша борьба нужна. Ее ждут, и на нее надеются. Верьте в себя, и мы обязательно победим. Мы перевернем это все вот с головы на ноги. Мы все построим, мы всего добьемся. Мы проснемся в другой стране. Потом шаг за шагом мы будем идти, пока при нашей жизни, чтобы мы везде могли написать. Мы не хотим. У нас в России так хорошо. Добьемся этого. Спасибо, ребята. Спасибо огромное за помощь. Вы огромная сила. Yine şuraya politik, şuraya halk beni işleyip, Rusya'nın içinde büroları açıp, Putin'e karşı uğraşan adam, toporunu yığınap, yankı toporu bilen hükümetten pul alman, dine halkın pulunu, yankı halkın pulunu, şul hemme opozisyonlu işler edip, bir neçe yıldan beri görüşüp gelen Navalny, şun türmede öldürüldü. Hormatly vatandaşlar, şu Navalny'nin tarihi bizim tarihlerimizde miňdeşek, ýöne Navalny gatyňdy bize göre. Ine şu tarihi dine Russiýada däl, Gazakstanda da, Özbekistanda da, Kırgızstanda da, Türkmenistanda da we beýleki Belarusiýada da şuraya tarihler bolýar. Ine şuraya rejim öz garşydaş adamlaryny konkurensiýaň esatyna utup
yeňip, setler alıp yol boşy bolanok gaýtyp şolar öldürüp öz konkurentlerini ýok edip siyasi meydançany boş edip hiç kim getirmän şo ýerde diňe özü iň uly kandidat bolup saýlary geçirip ondan falsifikasiýa edip utýar. Ine şonuň üçin şolar diktatorlar, azatlyga garşy adamlar, azatlygy ýok edýän adam, azatlyk baýdagyny alyp öňe adamlar garşy bolýan rejim diýen ýaşma. Akıl apara hoş geldiniz. Biz şoň bir ýa-ni efir edýäs, gaty çalt ýagdaýda şol efir gurmadyk. Bizim halkymyzda şol Rossiýada iň uly bolan siyasi strategiýany tragediýany bir beýan etjek bolup şol efiri açdyk. Şoň bir gynanç habar aldyk Navalny barada. Sizden bir söz aýtsaňyz şu Navalnyň taryhy boýunça Navalnyň ýa-ni dürüjçiligi näme täsir etdi öňkü Sowet döwletleriniň arasynda we dünýäde we Navalnyň ölümi näme getirdi Rossiýany, haýsy noktada getirdi. Şu arada bir bize gurur verseňiz. Salam Murat, salam Nurcan, salam kadırlı illeşler. Bugün doğrudan bir katı ağır gün, katı ayrılığın şun. Sebebi Alexey Navalny ençem yıllardan beri diňe bir Orsiýadyň opozisiýasy üçin, Orsiýa demokratik protest hereketi üçin näle ähli öňkü post-Sowet ýurtlary üçin köpüýmiz üçin bir görünli boldy. Sebebi ol işi urnamagy başardy. Orsiýetde mümkinçilik bardy. Mysal üçin bunun 5 ýyl, 7 ýyl Navalny öz komandasy bilen FBK diýerler onu. Şol neme bilen ýanky görüşe başlanmadyna, korrupsiýa garşysyna Orsiýadyň gaty köp şäherlerine, ýalňyşmasam şu 70 şäherden gowrak mı diýenler, öz ştablaryny açyp bildiler. Ştablaryny açyp, şol ýerde iň öňde barjy, iň okuly, bilimli, iň ýürekli, batyr adamlar, ýaşlar, aýratynam ýaşlar ýygnap, şeýle gurumaçylykly işi ýola goýmaň hötdetinden geldi Navalny. Şoň başynda duran doğrudan bir adam Navalny, Alexey Navalny. Olam şu terjime halyna seredýände men häzir 1976-njy ýylyň 4-nji iýunyna doglan. Ýani menden 20 ýaş kiçi. Muratdan belki 15 ýaş kiçidir ýa-da 10 ýaş kiçidir biljek geldi. Şeýle seredemde umuman opozisiýon töwereklerde bir ýaşylyrak adamlar hereket edýärdi. Şolar ýaly netijeli. Emma Navalny ýaşlygyna garamaddan şeýle bilimli, okuly hem juda bir şeýle batyr adam bolan soň, onuň şuňa ünslerin. Ol görüşe başlanma Orsiýetde intek legal görüş alyp barmak mümkinçiligi Türkmenistan ya Özbekistan ýaly ýurtlar bilen diňende ol ýer bilen gök ýaly tapaw edýärdi. Ol döwürlerde sen nimäni görüş partiýaň ýa bolmasa jemgyýetçilik toparyň adyny, etçi işlerini bellep, on programmasyny, düzgünlamasyny ýazyp, Türkmenimede, Russiýada, Russiýa Federasiýasynda, Orsiýetde onu hasaba aldırmak mümkün. Şol mümkinçiliklerden Navalny hem onun pikirdeşleri ören gowy peýdalandylar. Hem de öz görüşlerini şeýle ýokary derejede urnamagy başardylar. Onuň Orsiýadyň massştaby näme? Ol Türkmenistan näme? Ya bolmasa Gürgistan näme? Kiçik döwletler. Şoň üçin Orsiýetde ilmli bilimli adamlarym ken, yürekli adamlarym ken Navalny gaty köp adamlar kömek berdi. Yönü Navalny elbette päsir veren adamlarym ken, onu dürlü zatlarda aýypladylar. Ona şu hamana Navalny şol FSB-ň ýani öňkü köni ady KGB, şol KGB-ň agentimiz. Navalny şoň diýen ne diýämiş? Şol KGB näme diýse, kimi tankytlamaly diýse, şonu tankytlaýarmyş diýip, şol ýaly bol usul gıybetler ýaradýan adamlarym bütün şu görüşüň dowamyny şol hereketin kimin hut Navalnyň öz aýanyň asylşyp geldiler.
Yönü muňa garamadan Navalny ol zatlara üns vermedi. Diňe yeri gelenine juda çakdan geçen adamlaryň turmuşyna gelmedi. Öz çıkışlar bilen hem de öz görüşini dowam etdi. Yönü birden kada anha 20 Ağustos'ta 2020 ýylyň 20 Ağustos'ta onu nimetdiler. Zäherlediler. Onun ol zäherlerini de ýanky şol Navalny öz pikirdeşleri bilen, öz topary bilen Sibir'e nimeýe gidenler. Şo korrupsiýa boýunça inniki gepleşigi taýýarlamak üçin material toplamaga gidenler. Şoň ýylyny ýyllap Moskwadan ýürüýte bir topar uçýa. Şonu şol ýerde zäherlemek üçin Novichok diýip bir erwet zäher bar. Ol zäher adamyny şol nämeden ölenini bildirmän öldürjek bolanlarna şonuna ulanýarlar. Şol zäher birinji ýerde Türkmenistanyň ulanýar. Şunu köp adamlar bilýän näler. İlkinji ýerde şol Novichok Türkmenistanyň ulanýar. Men geljekde Erkin Türkmenistan radiosynyň gepleşikleriniň birine şo Novichok'un Türkmenistanyň ulanýyşy kimin garşysynda ulanýandygy barada ýürüýte bir gepleşik etmekçi. Ýöne häzir öňünden şonu aýdyp goýýan. Şol Novichok'u ulanyp Navalnyny zäherlenlerine Navalnyň bir ölmen galmak üçin ýardam eden bir zat bar. Olam şu Omskda uçor düşürýärler, samolyoty düşürýärler, ne bir içinde uçup barýan ýolçularyň biri özüni erwet duýýady. Onuň şo gyýgyryp buraya da çıdaman. Şonu özüni ýitirmäke aýdýa bir ksan ýanyny da oň pikirdeşler otur. Onuň şu Omskda samolyoty düşürýärler de şo taýda göz göni nime sürýärler, keselhana. O keselhanada da insaply wraçlar gabat gelýärdi, buna kömek edip başlaýarlar. Ýoksam ol ölmeli eken, onu öldürmek üçin edilen ol zäher. On şu içki eşigine şu zäher çalynypdyrdan öýço. Ýöne şol eltilen keselhanasyna Efesben, şonu gurunan Efesben ýani Türkmenistanyň emkemi de şol Efesben gurunan zäherlenmesini hem de şoňa berilen buýrugy şu keselhana berip ýetişmendirler. Hiç gaýsy şu Efesben adamlarynyň, döwletiň adamlarynyň şu samolyotyň ýorlu Omskda düşürilýäni bilmendir. Şolam Navalnyň diri almana sebäp boldy. Ýani oňa ilkinji şol zäherin garşysyna berilen kömekler berilýär şeýdibem Navalny ölmeli halde. Onu şu taýda ilkinji kömek berilenden soň 17 ýanwarda 2021 ýylyň 17 ýanwaryna onu Germaniýa alyp gitdiler. Germaniýanyň bir belli juda bir belli nemesi var. Charité diýip bir keselhanasy bar. Ol dünýä boýunça ýani halkara derejede belli bir güýçlü keselhana institut. Ýani şoňa eltip olan hut Merkel'in öz yüz tutmagy bilen hemen Finlandiýanyň prezidenti ýani Putin'e yüz tutmagy bilen oňa diýişlerini gysyp ruhsat bermeli bolýarlar. Ýani Navalnyny Germaniýaga gidip şo taýda bejermek üçin. Onu da orsiýetiň oňa ruhsat bermegi, şondan soň Navalny inni adam bolmaz, ýa öler, ölmese de geplä bilmez, lal bolar, ýa bolmasa bir ysmaz bolar diýip şeýle anam bilen oňa ruhsat berýärler akitmäge daşar ýurda. Ýöne Navalny özi bir ýaşa bolan hemen bir içip çekip ýörmedik, bir sport bilen meşgul beren oglan bolan soň şo bedeni güýçli bolup, şolar ýaly agyr zäherlenmeden ol gutulup çykyp şo krizisten ödüm iş ukuýuny saklap çykýar. Maýyp büjürüp bolanok. İş ukuýuny saklap çykýar hemen şondan soň men ýanky diýende adam şu nemede onu ekidenlerine birazcık öňre ekiden bolmaklary mümkin. Ýani 20-22 Ağustosda 20 ýylyň şol Omskda bejerilýär. Hemen hawa şol ýylyň 20 sentýabrynda ekidilýär Germaniýa. Näşde men belli edipdirin 20 sentýabrynda 20 ýylyň Germaniýa ekidilýär da şo şarity keselhanasyna. Ondan soň ol ödüne gelen soň onun ýanky rehabilitasiýa diýip bir zat bar da dikeldiş
möhlet edip. Şonu yine de öýdi şu allygyna çykyp gedilenje edip, maşk edip, ähli etmeli işleri edip, seýdip sagalyp, doğru 100% diýip bolmady ýöne, ýem belli bir derejede sagalyp, inni öňüne şeýle mesele durýar-da şowa. Ortada dolanmalymy ýa-da günbatarda galmalymy. Inni onu öldürjek bolýanlary belli boldy, bütün dünýä äşkar boldy. Ol Navalny da belli, on aýaly Yulia da belli, çağalaryna da belli, hemme kişe belli. Inni şowa ol egerde şeýle batyr adam bolmasa, onu Germaniýada galmagan bolýardy, Amerika ise de yer berýärdiler. Dünýäniň islemlik ýurduna diýen ýaly demokratik ýurtlarda Navalny gaçwatyly bermäge taýýardylar. Emma Navalny şonu bütün dünýäni hayran alyrdy. Onu hatta şu Germaniýanyň döwlet ýolbaşçylary seninle gitme ortada diýipdirler. Sen barsan bellisi ýok, ýene seni öldürmekleri mümkin diýip aýtsalaram, ýok men öz ýurdumdan gaçyp geljekkel, men öz ýurduma dolanjak diýip ýene de öz yltyýaryny meýletin ortada dolanmy. Ana şol 2021-nji ýylyň 17-nji ýanwarydy. Şonu men ýadyma düşýär, şo wagt bilen hemmemiz gyzyklanıp şo bolup geçen wakalary görýärdik-de. Şonu Navalnydan samolyotyň üstünne şo ortada Moskwa ýetip barýarka interwýu aldylar. Daşaryurt nemeleri. Sen gorkoňokmy dolanmaga ortada diýip. Şonu Navalnyň aýdan sözi men häzirim ýadymda. Men nämeden gorkmaly? Men öz ýurduma dolanyp barýan ahyryň diýdi. Şu sözü ýalňyşmasam Navalny Ors halkyna aýtdy. Şu Ors halky, Rus halky, kimin bütün Ors ýerden türlü milletlerden bolan halky, ilaty men arkamda durar, meni inni işler ýaly ölümden açık şu öldürjek bolanlarny da ölmän gutulansam, meni inni öldürmäge ýa-da men türme salmaga Putin'in ınsafı çatmaz diýen onam bilen geldi. Emma gynansalam Orsiýadyň halky guwe galmady. Elbette Navalnyny garşylamaga baran adam müňlerçe, 10 müňlerçe adamlar bar. Ýöne onu şonu ilk Şeremetiyeva düşürjek diýip otady düşürmän başga bir aeroportda düşürdiler, ýalňyşmasam. Ol garşydyran adamlaryň köpçüligini ağırlamak üçin. Şeýtdirwem Navalnyny ana ýene de şo Moskwa gelen soň namartlyk bilen tutdular. Men şonu hemen pikir etdim. Inni egerde şu ortadan häzirki ýolbaşçylaryna bir azyjyk ınsap bolan bolsady, olar şeýle hereket etmeliler. Şonu garşylamalylar resmi derejede päsgetçilik öğretmenlerler. Kimim ine gutlaýar, sen sagaman ölümden gutuldyň. Muňa biziň hiç ilgi gatnaşymyz ýok. Şoň üçin biz näme kömek gerek bolsa size bereriz. Arkaýyn gelin ine ýurdumyzda ne ýaşaň diýip şolar ýaly bir mertlik görkezmeliler. Emma adamlar namart hökümetde ýa-da hökümeti eýilen namart adamlarda beýle ınsaf, geçirimlilik, giňöwürlik bolmaýar. Şoň üçin ölümden zordan sapık gelen bir Hudaý tarapyn şol ölümden gutulan Aleksey Navalnyny eýem şol ýylyň 2 fevralyna 2021-nji ýylyň 2 fevralyna täzeden suud edip ýene de şoňa ýyl kesip bir aýalyk bilen türme saldylar. Şu iş bolup geçende men Orsiýetdäki hökümetiň Türkmenistanyň şu Niýazowyň başystik hökümetinden hiç iltipatyny ýokdugyny gördüm. Sebebi men Niýazow bilen mysal üçin ýöne bir 100 euro bir deňeşdirme getirjek bolýan. Sowet döwründe türkmeniň mertebesi üçin, türkmeniň dilini döwlet dil etmek üçin, türkmen çağalaryny hem enelerini köpçülikden ölümden halat etmek üçin göz şoň kabinetinde de çakmışdym. Niýazow Moskwa gelende 1988-nji ýylda Moskwada da çakmışdym. 89-njy ýylyň 24-nji aprelinde ýene de Moskwada çakmışdym Niýazow bilen. Şu türkmeni pagta salgyndan halat edin, bir gırlyk gutorýa biziň çağalanmaz inilenmedi. Şu gördüm men nähili açyk göreşýändigimi. Emma haçan SSR ýykylandan soň
Men şeyle pikir edipdim. Nurverdi Nur Mehmedi, Meni, Mehmet Sehedi, Meret Nur Muhammedi, Amanrat Garani, Mummu Agani, Yoşun Agani, beyleki birin şu Ağdıryalı Kalk Hareketi'nin yol başlarını çağırıp adamlar. Nanni eteter yıkıllı, bizim adat olup, öz başında devlet kurmalı. Men sizin Sovet dövründe nehili Türkmen için şeyle batırgay, mertlik bilen görüşenliğinizi gördüm. Yönü menden göğün etmeyen, men o vat bir resmi devlet işgərdim. Şon üçün sizin kıyalmen Türkmen için açık görüş bilem okudum. Yönü sizin mert görüşenliğinizi, ölümünüzü boynunuza alıp Türkmen için görüşenliğinizi gördüm. Şon üçün men sizin önünüzde bergili, gelin Türkmenistan'ın demokratik devlete öğrülün dimelli. Men şeyle çak ediyordum. Emmamın dimedi. Mın dime için Gayrısız Atabayev, Nedirvay Aytakov, Şaca Batirov yani mert ulu adam olmalı. Eman Niyadov bir oturun alakadı, zehirlice alaka. Ol Türkmen başı değil, ol alaka başı, zehir başı. Şonu şun kunen bizim atamız, babamız deyip orlayan adamlar, şol adamın dünyada şu Türkmeni yigreyen hem in namart adamdığını bilen oklar. Eğer de şol adamlar şunu bilsediler, ayratenem yaşlar, şonu atamız, babamız, serdarımız demeye utanırdılar. Hani şu Navalny'm şeyle mert adam Ortiyada gaydık geldi 17. yanvarına 2020 yılın. Şonu sonra verenlerine de men ayttım. Sizin gorkon yok mu? Yine de iyidinize geliyen, yine siz tutup türmeye salarlar, öldürürler öydün yok mu diyenine, men neyemeden korkmadım. Men öz yurduma geliyen ahirim deydi. Şolar yalı mert adamini Orsiyadan hükümeti yine tutup türmeye saldı. Onha inni bunun bir şeyle ayrılan savar aldı. Alexey Navalny Palyar çılığının anırdaki türmeye ekidilip dekabrın başında gizliyin, hatta şol Moskvan koloyunak türmeden ekidip Palyar nemesiyle de teoriyi. Şu Palyar teorinin anrik geçirilip gatı ervet, günsüz, havası ervet, atmosferası ervet yerde saklanıp bugün kullanımın ha duydansız yerden vaktiyle yani öldüğünü yayrattılar. Ona ne yanımrat aydıp verdi Rusça diyen adını hemen şu türme sistematının hedir. Ortadan türme sistematının. Haman Navalny şun İrlen gedilence çıkanmış gün ortanlar. Gedilence çıkarıyorlar türmen oğulsunu. Onun şu gedilence ediptir de idine girmeli olana ya da şu gedilen suatında buradan ödün ervet duyanmış. Onun yankı atarvalsa Trump diye de ortalar. Yani şu gan damarlarının içine bir gan lağtalanması emele gelip şolam onun ölümüne sebep olunmuş. Adamlar şunu onunla mümkün mü? Ne için? Elbette men vraç değil, yönü benim medisinadan kat köp zadı okan adamda. Şol Trump diyen zat yağlı yüzlüğünü köp yiyen, hemen yiyip içip kendi hareket etmeyen adamlar da köp oluyor. Navalny sporta yıkkın ediyen, şeyle sportif bedenini adam, şeyle bir sağdığını adam, yaş. Onun sözüne de içen ok, çeken ok. O şeyle bir özünü sağdığını alıp arayan adam, sağdığını yaşayış obrazını alıp arayan adam. Onun sözüne de Orsiyadan türmelerine de Edil Türkmenistan türmelerindeki adamlara ivalı nahar beren oklar. O yağ zat yok o naharda. Orsiyadan türmelerindeki oturup çıkan adamların aytmağına göre şu nahar buyulup verilen cami, tavağı ya tarelkani soğukluğun aşağına kıranda tutsoğum diyene yulup gidiyor. Hiç ili yağ yüz kalın yok. Onun ne edip Navalny eyyem şunça vatlap tas 3 yıl türmede oturan tam nireden onu gan damarına Trump döre. O Trump diyen atyan kaydışım yağlı yüzlüğüne harayıp kendi hareket etmen yaşayla yaşayış obrazını yalta yaşayış obrazını alıp arayan adamlar da kurtuluşuyor. Çünkü bu
gelen azıqa var. Bir de bir zat görkezýär. Bir de bir zat görkezýär. Görüş ağır. Egerde kim öz halkyna azatlyk getirmek ansatdyr. Ansat görüşdürýdim. Şoňa geljek bolsa gowsy gelmeler. Bu görüş gaty ağır. Bu görüş Ejesöwünün kakas kowunun görüşi däl. Bu görüş hakyky mert adamlaryň görüşi. Oňluk uşak alakay aljak adamlaryň 5 gün görüşip soňam hol hine girip gidýän töwrekdaşyna tökme atyp olar ýaly adamlaryň görüşi däldi. Bu gaty ulukçul hem mert adamlaryň görüşi. Şoň üçin Aleksey Navalnyň görkeden görüllesi bütün Rus halkyna da öňkü postsovet ýurtlarynyň halklaryna da uly görülle bolup biler. Onun bir gerek soraýarlar da birden siz öldür aýtsalar näme aýdyp biljeksin öňüne. Bir aýdaýyn bollanyň. Bir zat men videosunu okudum. Aýdyp durma, men oň videosunu okujak bolýar. Hawa inhanny men şonu öňünden aýdaýyn, bu düşünürler ýaly. Rus diline şey diýär-de, eger meni öldür aýtsalar diýär, men ýekiji aýtjakladym ma halkymyza diýär. Elinizi galdyrmaň. Görüşden sowuşmaň. Dine görüşüm diýär. Ana adamlar men şeýle mert, şeýle ägirt türkmenler aýtmışlaryň är kişi Aleksey Navalny barada oň ömrü hem biýajal ölüm hakynda aýtjaklatlamışlar. Eger uzak gurlanmadan başlar. Sağ olun, afiyet olsun. Pikiriniz üçin ine Muhammed ağa efire geldi. Salamu aleykum Muhammed ağa. Men size häzir söz berjek. Ýöne bir kısan videony görkezin, şu afiyet olsun diýen zatlaryny tasdiklar ýaly. Bir jemgyt. Ine hormatly watandaşlar, siz seýretip bilersiňiz, Navalny ine Navalny häzir Rossiýa barýar. Ýani 2020-nji ýylda 17 ýanwarda Rossiýa barýar. Muňa ýani Rossiýada muny awlap öldürjek bolanyna şo ýerde ýani wraçlar kömek etmän soň Germaniýa gidip şöyle gutulup ýeni ýylyna gaýdysyny ünsverelim. Это прямой эфир телеканала «Настоящее время». Меня зовут Ирина Ромалийская. Здравствуйте. Мы продолжаем следить за тем, как оппозиционный политик Алексей Навальный возвращается в Москву после отравления в России и лечения в Германии. 15:15 по Берлину. Борт авиакомпании «Победа» взлетел. Мы показали это в прямом эфире и покажем также, как Алексей Навальный приземляется в Москве. Ну и что будет происходить дальше. Ведь накануне он был объявлен в розыск в России, и в Федеральной службе исполнения наказаний заявили, что будут его задерживать. И вот в здании аэропорта уже зашел ОМОН, об этом мы знаем, и там работает Евгения Котляр, она нам расскажет подробности. Женя, привет, рассказывай, что же там происходит. Ира, прямо в эти минуты в московском аэропорту Внуково сотрудники ОМОНа, полиции начинают задержание. Вот я сейчас постараюсь, насколько мой телефон позволяет показать, каким образом это происходит. Надо сказать, что я нахожусь ближе к той части терминала А, которая соприкасается с выходом людей, которые прилетели международными рейсами. И вот прямо сейчас сотрудники полиции, сотрудники ОМОНа, форма отличается, людей, которые находились в этой части аэропорта, оттеснили ровно до вот этой стены, которую сами сотрудники полиции сегодня здесь возвели. Вы видите, что фактически люди оказались прижаты вот к этой импровизированной стене. Непонятно, что будет происходить дальше, потому что даже отходить дальше технически, сейчас нет никакой возможности. Вы видите, да, что сотрудники... Hormatly watandaşlar, yeni bir video Navalny şu Rossiýa gitmäke interview berýär. Yani 17-nji ýylda, pardon, 17 январда. Это Навальный. Я читаю новости, которые приходят из Москвы обо мне, и просто диву даюсь, насколько Путин снова топает ножками и требует сделать все для того, чтобы я не вернулся домой. Перед Новым годом они заявили о том, что запускают новое уголовное дело против меня, и оно такое демонстративно сфабрикованное. Вчера
ФСИН заявил о том, что они требуют в суде превратить мой условный срок в реальный, и я, значит, немедленно должен отправиться в тюрьму. И они делают все для того, чтобы испугать меня. И Путину осталось только повесить над Кремлем, знаете, огромный плакат. Алексей, пожалуйста, ни в коем случае не возвращайся обратно домой. Но приехать в Германию – это был не мой выбор. Это классная страна, но здесь я оказался не по своей воле. Я оказался здесь, потому что меня пытались убить те люди, которые сейчас обиделись на то, что они меня все-таки не убили, и я выжил, и теперь угрожают меня посадить. Сегодня утром я делал свои обычные упражнения, которые делаю каждый день уже несколько месяцев, и поймал себя на мысли о том, что я, наверное, почти здоров, и все, что можно долечить, я могу уже долечить дома. Поняв это, я посмотрел, какие есть рейсы, и на сайте авиакомпании «Победа» я купил билеты домой. Так что в воскресенье, 17 января, я вернусь в Москву рейсом «Победы». Встречайте. Men yine bir kısa video koyacak. Yine şurada Alexey Navalny 1 августа 2023 года. Öyüne gayya ve şu yerde tutsaq edilýär. Yine serdim türmede Alexey Navalny şu video 15 fevral edildi. Türmede gülüp sagdyn ýa-ni gurlapdy. Türmede şu ýa-ni distansiyona ýa-ni san tehnologiýasy bilen şu çözüm netije çıkarıyor судья, kadı. Yine interpreterim. Ваша честь, я жду, я вам отправлю номер своего лицевого счета, чтобы вы с вашей огромной зарплаты федерального судьи подогревали мой лицевой счет, потому что деньги у меня заканчиваются. Благодаря вашему решению вы закончится еще быстрее. Так что присылайте. Артем Иванович, вы тоже нам скидываете все зоны. Ne hormatly vatandaşlar, dünkü video, dün sagdyn şul adam nime edip dur, şunem biz habararlyk şul adam ýa-ni öldü diýip. Ýene men bir video okujak bolýan, gaty wajyp şu video. Ýene şurada Navalny ýürütip video diýip ölmäke, birden men öläýsem, ýa şu ýa-ni ahirde paraň diýişýärdi. Birden men öläýsem, ýa-ni mesaj öýtdi şul adam. Bilýär muny ahir öldürürler. ýa-ni ýürüte halka mesaj öýtdi. Üntürim. Здесь у меня просто очевидная вещь. Ну, не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться. Если это произошло, это означает, что мы необыкновенно сильны в этот момент, раз они решили меня убить. Ну и нужно использовать эту силу. Не сдаваться. Помнить о том, что мы огромная сила, которая находится под гнетом вот этих вот чуваков плохих, лишь потому что мы не можем осознать, насколько действительно мы сильны. Все, что нужно для торжества зла, это бездействие добрых людей. Поэтому бездействовать не надо. Yine hormatly vatandaşlar, şul kejik videolary men size ýürütip okudum. Gahrman adam, hususy edermenligini görkezden siyasatda, köp edermenlik görkezden içinde uğraşan adam, içini öldürecek bolup daşyny gidip, ýene de men öz watanyma gidip gitjek diýen adam derru tutulup, ýa-ni türme salynyp öldürildi. Ine şu ýaly Alexey Navalny. Indi men sözi Muhammed ağa berjek. Muhammed ağa hoş geldiňiz. Başlan açyk wagtynda çekdik. Ine şun biz Russiýadan habar aldyk, şu ýaly habar geldi. Alexey Navalny türmede öldürildi. Men edil dünkü videony okudum. Sağ aman, ýa-ni suwdyň içinde distansiýonda tut geçip dur, jogap berýär, gülýär. Şunem bolsa tromby gopdy, ýa-ni bu ýagdaý agyr öldü diýip ýa-ni habar gelýär. Sizden bir komentar berseň şul gelen habarlara Muhammed ağa. Salam aleykum. Salam aleykum welta para Nurcan, salam Murat. Yankı gelen haber şuunki bütün dünya yayran ören ervet haber. Birinciden Orta halkına, Orta Asya'daki
yaşayan halka ve bütün dünya bir ulu yitki. Sebebi Alexey Navalny bir adam ki özü hemme adı ba abspeçin bir normal simyadan semeyni işi var özün oňaryan adam yönü öz yurdun düzeltjek bolup öz yurdunun içinde korrupsiýa karşısında görüşmek niyeti bilen giýjewni işlep degişli kuraman döreden adam. Navalnyň hereketine beýleki dünyadaki hareketlerden tapawutlykda isklучительni birinci korrupsiýa karşı görüşmeklik, ikinci kanuny ýollar bilen görüşmeklik, üçüncü halktan korkuýny ayırmaklyk. Dördüncüden arassa öz watany üçin etmeklik. Aha Navalny şu svoýswaly bilen, şu häsiýetler bilen beýleklerden tapawutlanýar. Navalny näme etýänini, näme boljagyny öňünden bilýän, şoňa razy bolup, öz watanyny ütgetjek bolup, şoňa gerekli gymmatlyklary bermäge razy bolup, şu ýola düşen adam. Şol üçin hem Orsiýadyň korrupsionerleri bu şoň başlygynda Putin Navalny'den ören korkýardy. Ýanky zatlar üçin. Şol üçin muňa agent dip başladylar. Muny her näetdirip biabra etjek boldular. Bolmady. Bir kanun ýollary itiklejek boldular. Bir kanun ýolly bilen hereket etsin, o zaman şunu tutoýly. Olam bolmady. Gizlin ýok etjek boldular, bildirmädi. Olam bolmady. Innem ahyrda çäresiz şun güýjünden gorkup türmäe salyp türmäň içinde öldürdiler. Inni otada nähili öldü, öz ajalyny öldürmek. Olam hiç tapawut ýok. Sebebi türme salynan adamyň jogapkärçiligi şonu türmäe salýan adam. Ona hiç ille apravdaniyo yok. Alexey Navalny'ni Orsiýadyň içinde müňlerçe adam öldüren, çağalar zorlar, garra adamları öldüren, milyardlap pullary ogurlan adamlar arkaýyn türmelerde ýaşap, häzir uruşa gitýär diýip dabrovolny bolup gidip 6 aýdan türmeden boşadylýar. Göne Alexey Navalny'ni hiç günah tapmany bir derek yönkeleme bilen türmeye basıp olan türmeň en dünýäň çetinläki ýere uğratmaklary diňe erbet niýetliklerinden gelip çykýar. Yani Navalny'dan korkanlar üçin. Şol üçin islenlik korrupsiýa baş goşýan adamlar kimden korkýar? Kanun esasyna hereket etýänden, arasy adamlardan, öz ýurduny söýýänlerden ve hareket etýän adamlardan, ýöne gepleýänlerden ne? Navalnyň tapawutlandyrýan urumaçylykly korrupsiýa karşı görüş başlady. Ýörüýde bir topor döretdi. Ýurdun içinde nerede kim näme ogurlasa şolary bütün dünýä jar edip başlady. Sebebi bir ýurdun içinde halkın malyny göz dikýän ýol başçylar ola ýurduny bulaşyklyğa getirýär. Ýurduny katastrofa getirýär. Ýurduny grajdanski uruşa getirýär. Ola dünýäde bütün dünýä jemgyýetçiligine bela bolýarlar. Aha Putinin bolşýar. Şol üçin Navalnyň tapawuty şundadyr. Şol üçin şu bolan waka uly yitki Ort halkyna we bütün dünýä. Indi şundan almaly tejribe ne? Vatandaşlar bizim näçe ýylyň dowamında halkyň ýüreginden korkuýny aýyrmak üçin uly hereketler etdik. Bir topor bizim halkymyzyň ýaş oglanlary öňe çykdy. Bular bir topor öz etýän işiniň wajnylygyny, ähmiýetini bilmäni bir derek bir topor
Getkirrünlere gidip bir uruşturup başladılar. Navalny'nin hadisesi bir daha şundan hembesine subut ettiği. Sizin etýän işiniz uly sebäbi korrupsiýa karşı göreşdiňiz, korrupsiýonlara karşı göreşdiňiz, ýurdy talap oturan adamlara karşı göreşdiňiz, siz kanun esasında göreşdiňiz, şol üçin hem ýurdy talap oturan adamlar sizin hemmäňizin kanyňyza teşnedir. Sizi her yol bilen ayırjak bolýar. Diňe ayırmak bilen kanatlandyrmaýanlar da sizin kanını deşecek bolýar. Şol üçin bizim aktivistlerimiz şunu bilsin. Kimde kim şun kun öňe çıkıp kanun esasında öz hakkını talep ederler. Korrupsiýonlara karşı göreşerler. Bilin, kankorlar sizin kanınıza teşnedir. Olan Navalnyň hikayesi. Şol üçin biz korrupsiýa karşı göreşdik. Yani yurdumuzu talayan adamlardan ayırıyor, yurdumuzu arasalaştırıyor, yurdumuzda gelecekki kan döküşlükten öňüne alıyor, yurdumuzun ösmäğine yol açıyor. Şol üçin bu göreş ulu göreştir. Bütün dünyada hemme halkın bäfidem şundan ibaret bir yurdun içinde korrupsiýa bolmasın. Korrupsiýa bolmasa da kanunçuluk ornaşsa şo ýurtda parahatçylyk bolýar, şo ýurtda ösüş bolýar, şo ýurtda halk kanun esasynda ýaşap, asuda ýaşap ösüp bilýär. Şol üçin hemme kişi peýda bolýar. Şol üçin men kän gepler oturmaýmyrada sag bol, nimäni goýanyňyz üçin. Bolýar. Sag bolun Muhammed ağa, hormatly watandaşlar, men ýeni bir ýatladýan öz edermenlerini, hususy edermenlerini görkezden unikal siýasatçy Aleksey Navalny Russiýanyň içinde bir topor urumlar açyp, ýani her vilayatda, her etraplarda, her şäherlerde ýürüýte öz bürolaryny açyp, Putin rejimine garşy görüşüp we korrupsiýaga garşy görüşüp, halkyň ulawraýyny alan Aleksey Navalny şu 16 fevralda türmede öldü. Onu öldürmediler biz tasdiklap bilecekka ýöne gelýän materiallar var, ol öldürildi. Gelin şu pursat boýunça Biden çıkış etdi Aleksey Navalnyň ýagdaýy boýunça. Gelin diňläliň, demokratiýany bütün dünýäde golýan we demokratiýa üçin berip durýan Amerikan prezidenti, gelin şunu diňläliň näme diýär şu Biden'ın ölümü boýunça. 14, ну то есть они подождали фактически полдня, больше, чем полдня. Уже есть речь Байдена, которую он произносит с переводом. Давайте, пожалуйста, включим ее. Зная, что его посадят в тюрьму и даже убьют, он продолжал свою работу, но это сделал все равно, потому что он верил глубоко в сердце, глубоко верил в свою страну, в Россию. И сообщение о смерти, я не знаю, что это правда или нет, но, вероятно, правда. Они, конечно, российских властей своя версия, но будьте уверены, что Путин ответственен за смерть Навального. Путин отвечает за это. То, что произошло с Навальным, это еще одно доказательство жестокости Путина и его режима. И нигде в мире, нигде в России Путин, он преследует своих граждан и даже граждан других стран. Посмотрите, что происходит в Украине. Он совершает ужасные преступления против своего народа. И сейчас все люди во всем мире, не только в России, скорбят по поводу смерти Навального. Это был храбрый человек, принципиальный человек. Он был привержен целям построения правового государства в России. Навальный считал и верил в такую Россию. Он знал, что за это следует бороться, и, очевидно, даже умереть за это. Эта трагедия напоминает нам о том, что стоит на кону. Это нам необходимо продолжать финансировать Украину, чтобы Украина могла защитить себя от ужасной, жестокой агрессии Путина, от его преступлений. И Сенат,
обе партии в Сенате большинством голосов проголосовали за этот законопроект, и история наблюдает за тем, что мы делаем. История наблюдает за платой представителей. И если мы не сможем обеспечить защиту Украины, поддержать Украину в этот критический момент, история не забудет этого. И это войдет в историю, это будет иметь огромные последствия. Время идет, часы тикают, нужно действовать сейчас же, и нужно понимать, что мы имеем дело с Путиным. Все мы должны, конечно, отказаться от ужасных заявлений, которые были сделаны предыдущим президентом, который сказал, что если союзники не будут платить за это, то тогда он позволит России делать все, что угодно. Пускай Россия делает все, что угодно. Я не знаю. Просто я четко хочу заявить, это ужасная вещь. Самое ужасное, что мог сказать президент. И я не могу даже вообще представить, что это могло произойти. Пока я президент, Америка будет поддерживать и будет придерживаться наших обязательств по НАТО. И как и НАТО, члены НАТО постоянно поддерживали нас, выполняли свои обязательства. Путин и весь мир должны знать, что любой противник, если захочет на нас напасть, любой союзник, все союзники будут с нами. И мы защитим вместе с союзниками каждый дюйм территории НАТО. В этом мы должны противостоять тем угрозам, которые представляет путинская Россия. Я направляю самые глубочайшие соболезнования родным и близким Навального. Мы будем продолжать эту борьбу, несмотря на попытки Путина искоренить оппозицию. И прежде всего я направляю соболезнования семье Навального, жене, дочери и сыну. И он принес свою жертву во имя лучшего будущего России. И я говорю, благослови Бог Алексея Навального, его храбрость не будет забыта, и я уверен, что это не будет единственным примером того, что происходит. И спасибо, я отвечу на пару вопросов. Это было убийство? Ну вот как раз был вопрос. Men yine bir qani yanki material ko'chak günü şöyle bir aytsak bo'lganladim. Мы, туркменская демократическая оппозиция, выражаем солидарность со всем миром и выражаем свое соболезнование семье Алексея Навального. Это был уникальный политик, это был политик, который показал всему миру свое геройство. Он это делал не ради геройства, он был с народом, он боролся. Он боролся против путинского режима, он боролся против коррупции, против бесправия и был всегда за справедливость. Очень много людей сейчас скорбят о Навальном. Давайте посмотрим несколько кадров, я хотел бы показать их, как в России в первые же часы народ скорбит о Навальном. Давайте посмотрим. Yine hurmatly vatandaşlar, Rossiyada Navalny barada habar geldi, onun adamlar öldürüp stihine üç başladılar. Hiç kim bunu çağırmadı. Gelin, kalın, mesela garanti veren eyle beyle zat kurum yok. Halk öldü, arzu etti, çıktı, uyuştu ve kolladı Navalny'nin toporunu. Yine şuraya kadrlı geldi bir de. Yine köp şehirlerde halk köçe çıkıp şuraya bespredel, şuraya bir adaletliliğe karşı çıkıp Navalny'na bolan duygularını bildirdiler. Yine yürüyüşü Navalny için her şehirde şuraya bir yer ediliyor, şöyle gül ediliyor. Bunun stihine hiç kim bunu geldiğinde adını öldür, organizasyon öldürür. Vatandaşlık duygularını görüp ayyara. Yine köçülürden yine ayratin list alıp köçe çıkıp belli bir şehrin merkezine çıkıp yine şu yan listlerini duruyor. Şuraya alıp giderler. Yani bu qadağan. Şunu da çıkıp adaletli için özünün adaletli için şol adaletli görüş çıktığını görüp yine şuraya çıkıyor. Yine yanına polis hamlediyor. Bunun plakatlarını çıkıyorlar. Halk hükman suratda adaletli için özünün ihtiyarını, özünün isteğini görközmeli. Bunu
Ya liderler bider wurk diýär. Bolmasa liderim dönemeýär. Şuraya ýol başy, şuraya öňe çykan adamlar öz janyny kat edip, öz janyny orta goýup, maşgalatyny, hemmetini riske goýup öňe çykan adamlar ölüp gidýär. Hemme yurtda derler köp yurtlarda Amerikada, Ýewropada Russiýa pasolstwsynyň öňünde şuraya plakatyn adamlar stihine üýüşüp Russiýa eden etdirine, ýagny bir ady belli polisiýa öldürenler üçin garşylygyny görkezip çykyp bolsa kanun ba ýok, oňa ýok. Razryşenie ba ýok, serden gün çykyp bilýärler öz haklaryny. Bular hiç mi işletýär? Yine kış bolsun, yaz bolsun adamlar barya Navalnyň bolýar. Kazan, Sankt Peterburg, Moskva. Bolmasa Russiýa polislarynyň möçberi Türkmenistanyň has köp. Ulun ýanky bir düzünçülük has köp. Şonda da hat barýar. Ine şurýaly Yekaterinburg. Ine ýagly indiki kim diýip, soňky ýyllarda hemme öňüňden jurnalistleri, adalatly goýan jurnalistleri, politikleri öldürdi Putin rejimi. Ine Novosibirsk, Perm. Ine şurýaly hormatly watandaşlar, habarlar geldi, biz size görkezip. Indi men sözi Nurjan apa berjek. Nurjan apa. Siz Amerikada Navalnyň toparlary bilen gatnaşýanyňyza dediňiz. Şolar şu habary eşitip näýeli bollar duýgularyny näýel bildirdiler, çykyp protest etdiler, öz näýeliklerini Russiýa ýanky ilçhanasynyň öňünde aýtdylarmy? Näme bolup geçdi? Bir açyk habar berseňiz. Russiýa ilçhanasynyň öňünde aýtýanlar her 4-nji gün hiç bir hepden sıktırman, hovan ýagdaýyna seretmeden, gar ýagyşdy bolmadan, hökman Navalny için çykýardylar. Şonuň asbaşlygyny için, yani türmeden çykarmaklaryny talap edip. Indi bugün men egindeşlerim bilen telefonda görüşdüm. Ertir o öz ilçhanaň gün öňünde gyzyl kraska döküldi diýip ýa-da güller goýuldy diýip bir reşeňe geldik. Ýöne onu etmekten vazgeçildi, yani edilmeýär. Gapdalyna naprotiv ýolda güller goýup şonu da panicine güller goýup da hatırlamak isleýär. Sağ olun Nurjan apa, sağ olun. Ine hormatly watandaşlar, şu gün biz ýörüýtürleşlerini efirde çeýär. Russiýaň geljegini kehitlep biljek. Russiýa halkynyň arzugularyny, adalatlyk arzugularyny ýerine ýetirip biljek bir öňüden politik Aleksey Navalny şu gün Russiýaň türmesine öldü. Biz bilemdik öldürilmi ýa ölümi ýöne şu gününe en uly Russiýa politiki, Russiýa içindäki politik öldü. Şu adam, şu bizim watandaşlarymyzyň diýişýäli, orýaly neme bolsun gel Türkmenistana, görüş Türkmenistana diýip, şu ýaly bardy Russiýa Mongolow gaty uly. Şonda da baran ýerine, ýa samolyotdan şunu alyp türmäge goýup 20 ýyldan gowrak ýyl kesdiler. 247 derek izolatora girip çykyp şu ýerde kösediler şunu. Ahiram şunu ýa türmede öldü. Şunu şeýle başgatlar döretdiler. Şol adam bedinçi zaman öldü. Ine biz şu men bir şeýden 27 gerek. 27 gerek. 27 gerek. Şizodiliýada indi on kavat kartsarim diýilýär. Şu şizodiliýan şol barýo ýyly 6 kvadrat metrin içine talýarlar, bir öz başyna hiç kim ýok başga. Ödem köpülenç yürüte edýärler onu. Beton, polon beton, yatmaly ýerine beton, üstüne bir kiçijik bir dat neme diýerler, düşejik.
Onun köplenjem yürüyte Orsiýetin Türkmenistan ýaly Özbekistan ýaly ýurtlarda içgaraçylyk edip yürüyte şu betonu da sus etýärler. Yani şiirli bolýar beton. 27 kaldylar şoňa. Nemeni Navalnyni şu ýatan şu 3 ýyl oly wagtyň dowamyna onam şoň gün sany 300 günden geçti. 300 günden ol türmen öýüdi bir aýlygan şeýer. Onun içinde de türmen içinde de Navalny üçin yine 10 mervet türme ýasadylar. Doğru. Ene hormatly watandaşlar, yine bir sany size video däle ýa-ni material götürjek. Ene şuna Navalnyny bollap nirde nähil çykyşlar edilýär. Men videony taýýarlançam, men Muhammed Ağa söz berjek. Muhammed Ağa. Ine şu Navalnyň öldürilip ya ölün yani yürütü şertler döredip şunun yani ölür ya şertler döredip şu ölümü bize näme öýtýär? Bizim opozisiýamyza nähili mysal bolýar we nähili nakl bolýar, nähili bize bir yani tejribe berýär. Han bir aýtyp berseňiz bizim opozisiýamyza halkymyza. Murat yani o belledin sen yani hemme yerde edilýän zatlaryny aýtdyň da halkyň tötänden şeýle barıp öz kahramanlaryny gollamakdary. Şu bizim halkymyza ýetene. Şunu biz hemişe aýdyp durmaly. Bir halkyň taryhyny ýasaýan, hakyky taryhyny ýasaýan, bir halkyň halk bolmagyna getirýär. Çağalary, geljek aktyk çowruklar, onyp gedip biljek zatlar, şahsiýetler ähe şunu ýanan adamlar. Navalny ýanan adam. Öz ýurduny söýüp, öz gowy ýaşasa da bolýan zatlary gözü bilen görüp şoňa karşı kanun esasında karşı gidip canından geçip bilýärler. Şunu da bir halka halk etýär. Şu kahramanlyk ondan ölmeýär. Bular fizik ölýär. Ölmejek adam ýok. Men bir iki gün köp ýaşarna. Göne halkymy etmesem gitdi. Halkym korkup gelip gelýär. Hemişe de közenýär. Aktyklam çağılamam közenip gelýär. Göne eger men gelip öz halkyma birda edip şu ýolda şehit bolsam, men öz halkymyň geljegini ýataýar. Şu adamlar bir halky halk etýär. Bir milleti millet etýär. Şol üçin bular hemişe diýir. Bular öz çağalaryny uly miras goýup gitýär. Bütün halk şolary hormat goýýar. Şolar hemişe baktly şoň çağalary. Ol kaçıp türmede pul ogurlap sesini çıkarıp bilmeýän ölüp gitýärler, çağalarynyň ýüzüne tüýpürýärler. Sen kakan ogurluk etdi, öz halkynyň garşyna jinaýet etdi. Sen götberen haramzada de gelip ýön istat etmän diýärler çağalarına da. Şol üçin şunu ýanak biz halkymyz terbiýelemeli. Öz halky üçin hemme zat etmäni biz taýin bolmaly. Bu Navalny şonu etdi, şonu hakykatda da görkezdi, öňünden hem bilýärdi şeýle bolýar. Şol üçin Navalny diýir. Inni Navalny ölümi ol haramzadalara uly bela bolmaly. Olun ne bir gün, iki gün inne tepilmeýär. Öň bir nemäň içinde saklap, awa sesini çykartmany otydy. Inni on maslygy, on jesedi bela bolýar Putin. Inni on her hepde, her belli günleri uly mitingler ýurulýar. Inni taryhda ýazylýar. Putin'in cinayetlerini bilkatlayıp yine de bir cinayet ettiği koşuluşuyor. Şol için bu adamlar halk için etýän adamlar yitip gitmeýär. Aha Farhat, aha bizim kahramanım Allah Murat, aha bizim neme alıp gittiler Türkmenistan'a Cuma Sapar. Bula hiç vakt gitmeýär. Bula hemişe diýir, hemişe de ba, hemişe de halkyň feýüzüne munasip bolýar. Şol üçin öz halkymyzy azad etjek bolýar. Biz gözümüz bilen görüp otyryk, ýurdumy taýlap otyryk. Biz gözümüz bilen görüp otyryk, bizim halkymyzy közäp otyryk. Biz gözümüz bilen görüp otyryk,
Bizim yurdumuzun hakiki eyeler daşan yurtlarda çağalarını görebilmeyeni köfenip böyle. Kul olup böyle. Şunla bir sesimiz çıkarmanı yatmağını bizim öllüğümüz şu. Bizim binamuslığımız, bizim vicdanlığımız, bizim imansızlığımız. Aha, Navalny şunu subut etti. Halkın befidini koruyacak olsam, vatanı vatan edecek olsam, bütün dünyada halkın kimliğini bildirecek olsam, öz vatanım için canımdan geçmeyene tayin olur. Aha, bedelerin tecrübe. Doğru. Muhammed Ağa sağ olun. Gattı bellekleştiğiniz halk bolacak bolsak, onun yankı lider olmalı. Beylekle motivasyon veren. Halk şu lider olmalı. Şuraya iki taraflayın yankı birbirine yankı önemlik olmalı ve şu önemli üstünden ağır bir duruyor ve şuraya görüş oluyor. Sebebi öne çıkan adam özünü katı ulu kopmasal ya. Gelin seyredelim yine men Telegram'dan yürüyte bir ateo breaking tip bir chat var şu yerde ne informasyonlar bolya şu katı chat yağdayda yani metbotta informasyon veriyorlar. Gelin seyredelim. Yine şurada yazılıyor митинг сегодня вечно жив в наших сердцах Навальный. Ondan da şarı. Интерпретировать yine Frankfurt на Майне 19:00 бывшее посольство Российской Федерации. Arlar Düsseldorf 19:00 on adres yazılır. Berlin 17:00 у посольства РФ Российской Федерации. Bonn 17:00 у здания Генконсульства Российской Федерации. Мюнхен 19:30 у здания бывшего посольства Российской Федерации. Штутгарт 18:30. Yine Tbilisi, Batumi pasolsolar, beylik pasolsolarda yine şuraya halk neydi Rusiyan halkı olsa halk öz fikrini edip hükman öz yani duygusunu bildirmek için var ya. Yine bizde aktivistler tutuluyor. Bizde ulu tragik yağdayda yine Farhat Meymankuliyev alırlar, adettiler. Yine de şu aktivistler 4 yaştan aktivistler çıkıyor. Halk barıp şunu maske giyip, kaska giyip yani beylik işler giyip yönü kaptırına da duran ok. Ondan biz çalışmalar karışıyat, adaletler karışıyat. Elbette olmaz. Yine derdim Rusya halkı neyli öz aktivistlerini golluya, gidiye, şunu bir dat bolsa pasolsa gidip protestler ediyor. Yine şu yani halkım adaletlik istemeli. Katı doğru yani Muhammed Ağa bellek geçti. Şunun için biz halka pretenzi hükmüne yüzlenen yok. Biz halka maslahat hükmüne, biz halka nesihat hükmüne yüzleniyor. Sebebi şunun men var, ertimin ölüründen Muhammed Ağa ölüründen yönü halk galiya yeküyedi. Şu yeküyedi olmadığı için biz bir topor, bir gurumçuluklu halk bilen işlemeli. Halk inni siyasatta koşulmalı, siyasetten kaçmalı. Halk inni siyasetçilerini kömek etmeli, kollamalı. Onu bir zat bolur. Halk siyasetçiler kollaman, kömek etmeyen, kaytip, korrupsiya edip, kurbanının yani sistematını kollasa, haydi değerlikleri siz karışıyana. Haydi özüşlere siz karışıyana. Mümkün değil, siz ürünün şunun içinde, yani siz rejimi kollapıyorsunuz. Biz aydık geliyoruz her gün neyem etmeli, yine hiç adet etmeden olya, şolum yani çözüp veriyor, kurbanının yıkılmağını. Çıkmanı işe. İyi vermen hiç yerden pul Türkmenistan'a 3 ay. Mezday'dan rejim öz yıkılıyor. Kaç gidiyorlar şola. 3 ay açıdan iyi vermen Türkmenistan'a pul. Türkmenistan halkı şunu saklanılıyor. Yine sevdim, hürmetli vatandaşlar, önkü FSYN'daki işleyen ayağının, ekspertin yine fikrini dinle. Тромб у тюремных медиков универсальный диагноз, которым можно объяснить которые можно объяснить все. Экс-сотрудница ФСИН о смерти Навального. Смерти оппозиционного от разрыва тромба, оппозиционера от разрыва тромба сомневается и врач, лечивший политика после отравления. По его словам, никакой предрасположенности к тромбоэмболии у Навального не было.
Yankı Akbeta Prağ'ın pikirine menem oşulyan Trump bolunu men adamlar bilen şu Trump'tan ölen adamlar olar yıllar boyunca 10, 20, 30 yıllar boyunca yankı Trump'lar bağlaşıp gan geçmeyen operasiya edip ya da yürüyütü yani profilaktik geçip ondan ölüyorlar. Bu yani Trump'tan yani Trump gidiptir deyip dine Trump'u keseyemeden ölüp bolunu. Ölecek o zaman ölüp bolunu. Bir düşünüksüz ölüm bizim için. Şoň için garaşaly yani komissiya şöyle yani Putin'in giden komissiyası yine de şol tasdiklar öz-özünden öldü. Ömrü kısa kendi yani şol kesikler yöne o hiç kim inanmaz. Muhammed Alan diýýär, menem goşulýan inni bir nokotdan geçti Rossiya halky. Şo nokotdan geçen soň bir zada düşdü. Bu Putin diýär yani yöne aýyp bolmaz. Halk inni bir nokoda vardı yani ölümlerin iyidigider gidişinin nokoduna vardı düşünni. Ya eline yara kalmadı ya bağırtıp birden kalmadı. Başka yok. Şarikler bilen güller bilen şol ýeňip bolmaýar. Şoňa düşdi halk. Şoň için Rossiyada gaty çalık ütköçükleri garaşmaly. Rejim mundan beter kısıp başlar, gynap başlar. Halk mundan beter gaharlanyp görüşüp başlar. Şo ýerde bir ikisany uly güýç çaknyşarda bir zadyň üstüne barlar. Ine şu Türkmenistan'da bolmadı ýaly. Her wagtdan hökümet işgärlerinde vice-premierler bilen siz şu gurbanlygyň aýdanyny etmeýän azajyk garaşsaňyz şular gaçyk diýär. Siz halky david etmeýän halky ýa-ni aşagda öz nägeliklerini dol bejaýda aýdyp bilmek ýa-ni mümkinçiligi döretseňiz onda Türkmenistanyň grażdany uş bolmaz. Sebäbi size Kur'anyň gowlap, yallaklap, yalap ýatyrsyňyz. Hemme etmeli şoň ýa-ni şunu gowlamak üçin işler siz edýäňiz. Siz etmeseňiz gaçyk diýär şular. Şoň üçin sabotaj edin, halkyň tarapyna geçin. Käme wagt ýa-ni bolýa edernip ýa-ni etmeýän halka garşy hereketleri. Aýtyp bolan mümkinçilik duradym. Siz gowlap durdyňyz. Kur'anyň. Hormatly vatandaşlar, indi men sözi bizim ýazyjymyz, şahyrymyz, bizim öňde giden opozisiýon liderimiň biri bolan Ahmet Sapara berin. Ahmet Sapara Erkin TV radio kanalynyň, YouTube kanalynyň esasy redaktory we köp zatlary ýazyp Türkmenistan köp makalalar ýazyp maglumatlar berip halkary gurmalar bilen işleýän adam. Köpden mer görüşüp gelýän bu görüş terjibet gatyly gelin sözü şoňa bereli. Ahmet Sapara söz sizden. Siz näme pikir edýäňiz? Ki şu Navalnyň taryhy, şu bolup geçen, şoňdan bolup geçen hadiseler bizim türkmen halkymyza näme mysal hökmüne bolup biler we näme bir tejib hökmüne bir zatlary öwrütýän şol. Sabor, näme Navalnyň görülle almaly elbetde. Ol özü Rus halkynyň azatlygy üçin görüşýän adamdy. Aslında ilk başta Navalny Yablaka hereketine görüşe başladı. Sonradan ilk başta ahrim ilkinci nemeden şu milletçiler toparını diýerler. Milletçiler diýilýän adam hökman onu erwet dattyr etmeler. Her bir görüşüjem ilki bilen öz halk üçin görüşýär. Men mesela üçün özüm Türkmenistan'da görüşüp beren bolsam, men Ors halkyny halat etjek diktaturadan görüşmek men üçin bir bimany da. İlki bilen her kim öz ýurduny oňarjak bolýar-da. Her kim öz ýurduny oňarsa, öz halkyna ýardam berse, öz halkyny diktaturadan, sistemden azat etse, şola meýän sen töründäki goňşularyňa da kömek etdiň. Sebäbi gawunyň renk alar diýär-de türkmenler. Şo diýişleri ýaly eger mysal üçin aýdar şu wagt gödegine getirin, egerde Iranyny, Özbekistanyny, Owganistanyny häzir demokratik döwlet gurulsa, şol nähili gow kömek ederdi türkmenlere. Türkmenler şonuň ilham alardy. Aýratynam şu türkmeni göçürjek bolsaň gapdalynyň göç geçirdiýän nakylyny ýada salyn. Şoň üçin şu töwrekdäki goňşularda demokratik özgörüşler bolsa, o türkmenlere de ören uly täsir ederdi.
Onu Türkmenistan'da da belki gıyıtkı o atın içinde demokrasiya inirdi. Men diyecek olan adım şu, Navalny'ni kevat milletçilikte ayıplayarlar da. Men fikrimçe şu niye doğru? İslenlik adamda bir palaşitil, pozitiv derecede milletçilik bolya. Ol öz halkına ilki bilen konu edecek bolya. Öz halkının aladat ne diye. Yani şu öz halkının demokratik adatlığa çıkarıp bilse, demek sol komşu halklara da kömök etdi. Ol köpman komşu halkları yigrenmeli yandat yok. Milletçilik olmalı, şunu bilmeniz gerek. Sonun ton şu milletçilerin toparından çıkan ton pikri ösüp yablaka hareketine koşuluyor. Onun tamam öğüdü şol yankı nimeni dörü diye. Korrupsiya karşı görüş toparını dörü diye. Onun başta aydışım yarı ören efektiv neticeli bir görüş toparı oldu. Ol gatı korkuldu Putin rejimini. Sebebi olur şol akıllı nime deyip bir nime de dörüttüler, bir ideyi öne sürdüler. Umne голосование, yani akıllı ses veriş sayılırdı. Şunun neticesinde olur, şu Putin'in partisinden başka İslamlık partiyanın vekili olan deputatlara ses vermeli, kandidaturasına. Ama şu Yedinaya Rossiya diyen daha da ses vermeliler. Şeyttirmem şunu çıkarmalı siyasetten diye. Şun öğüden korkuldu Putin'in rejimini. Şunun son şu Navalny'nin türlü şehirlerdeki ştablarını yapıvurdular. Yapıp şun aktivistlerini sonra o çekip cinayet cevapkarşılığını golgap, hamana cinayet işini golgap karşılarına tapıştırıp toslap tapılan dağıtılan esasında şeydip cinayet işlerini golgadılar. Garal şun ştablarının hem şol hareketin şol toparını işleme için her yıl ve yıldan adallığı tutmakta mümkünçülük. Onun yankı Navalny'nin muradam ayttı bir kere gatı unikal şahsiyet. Bununla hem bilim var. Şeyle o bilim alan. Hem Orfiyet'te hem Amerika'da Yale Üniversitesi'nde okan yanlışmasam şu Yale Üniversitesi değil ya da onun gatı bilimli olan, gatı şuna düşünceli olan. Onun üstüne de yankaydı şimdi yani ara içip çilim çeken o. Sağdın yaşayış obrazını alıp var ya. O ara saçak maşınına 100 gram ya 200 gram ara içip batırlık satyan adamlar uzağa gitmeye adamlar. Öz halkını azad etme için, öz yurdunu azad etme için ilki öz bedenini ehli yetmezliklerden azad etme. Özün bir erkin adam olmalı. Araga erkini veren, çilime erkini veren adamlar köpülünç olur. Özü erkinlerle eyyem. Özünü erk edip bilen ok. Ona ne edip ol halkını azad etmeli. Ne edip ol yurdunu azad etmeli. Yani şu zatlara da ünit verin kadırlı yaşlar. Şu öz halkına da kömek edecek olsanız ilki şu öz bedeninizi, öz şahsiyetinizi türlü şu garaşlılıklardan azad edin. Kapataklara neşe edinmeyen, enlik edinmeyen, çilim çekmek, ara içmek ya Huday taklasın başka bir neşelere ağzınızı urmağın. Gerek gel şu zatlar. Ömrü yekece. Şol ömrü eğer de sen öz halkın, öz yurdun geleceği için şunu bağış edip bilsen, adama şunun ulu bağıt verilmeyendir bu dünyada. Şuna düşün. Öz halkın azatlığı için görüşmek bu ullokan bağıt. Şimdi yeni Navalny'e kaydık gelsek, Navalny gat mertliğin görülmesini görkezdi. Yönü Türkmenin özünü, bizim gözümüzün alnına, bizine şu açık görüşü 89. yılın, 1989. yılın 1. sentyabrında açık görüşe başladık da kollektivleyin. Şol ağırlık halk hareketi döredilliği bizim Türkmenimizin içinden ençeme kahramanlar. Nerede ahrim? Bappa uyukluğum. Onun Avdukulu son bize yol başçılık etti. Nurverdi Nur Mehmet. Onun Mere Dağı, Momma Dağı, Yoğuşan Ağa deyip bir yaşlı geçti. Gatı batırdı. Amanrat Kara, Hedrem Mahudaya şükür diri. Nurverdi Nur Mehmet'im diri. Başka da o onlarca adamlar. Şolar bir kevatçı
Niyazın şu wagt öňkü köne şu çykan jaýyny oturýardy. Şu bir iki gerek bir el tutuşup şu öldürjek diýenlerine de ne öldürseňiz atsaňyz biz wa diýip şol çykan şu gup boljaý diýerdi. Şoň öňüne şeýdip el tutuşup durduk biz iki gerek. Sizi atjak diýip haýbat atanlarna. Dine Navalny Türkmeniň öz içinde de men öz gözüm bilen gördüm şolary ýaly gaframanlaryň hereketini. Şoň üçin türkmen ýaşlaryna görürler maga Türkmeniň öz içinde de adamlar bar. Onun anırak kestem yeni bir yere kaytalyan. Gaygısız Atabayev, Nedirvay Aytakov, Şaja Batyrov, şolary ýaly adamlardan görürlenmek gerek. Şolar Türkmen için janyny gurban edipdirler. Bugün kunam ınha bir özümüz Türkmenistan'dan çıkıp kaytmakak 7 yıl töweregi men açık görüşdüm Türkmenistan'ın öz içinde. Mahal şunu aýdaly, siz batyr bolsaňyz gelin de şu ýurdun içinde diň şuratlar diýen adamlara men bir aýtjakladım mı? Biz barsak, siz şu adam gidilip bir de şunlar gıйjyt berýän adamlar siz çıkyp bilermisiniz? Biz bilen şu wagt şu görüşemizde sizin eneňiz ataňyz çıkyp bilmedi. Gorkýan adam sizden çıkyp bilmersiniz. Şoň üçin inni biz bugün mezur bolup daşary ýurtlarda görüş alyp barýan wagtymyz siz bize ne hak gıйjyt berme. Gerek günü, mümkinçilik gören günü biz yine bararsam şu taýda görüşersem. Şonu silem ýyla galmaň. Gayrat elinde adyňyzy, ýüzüňizi açyp halk üçin görüşün. Oňa çennem başarsaňyz da bize kömek edin. Başarmasaňyz lal bolup oturup gıйjydyňyzy arkamdan izleyen. Şu gatı köp gıйjyt gelýär şuňaly. Dürlü nemelere, Deveta'da gelýär, Murat Urwan'a da, maňa da gelýär, Muhammed'e de gelýändir. Beýleki Nurjan'a da gelýändir. Batyr bolsaňyz gelin de şuň içinde diýin şol atlary. A biz diýdik öň şol atlary. 1 ýyllar, 2 ýyllar, 7 ýylyň dowamyny diýdik şol atlary. Şondan hem üçin siz gelmediňiz. Ýa-ni sizin özüňiz o wagt çağa bolsaňyz, ýa-ni tek dogulmadyk bolsaňyz, sizin eneň ataňyz näme üçin gelmedi? Indi bugün siz bu adamlar infonky deminne daşary ýurda çykyp, daşary ýurtda da aýny mene başymy sypyrdym, sizem näme bolsaňyz şo boluň diýip keyp çekip gelmän, ýene de şo ýurdun adatlygy üçin görüşýän bolsa, siz minnetdar bolmaň. Halka gerek şu adamla görüşün. Emma siz trollar, yüzünüzü gidilip batırlık satma. Umuman ervedi iş etmeye batırlık görkezmen. Batırlığı dine goýuş için görkezmen. Ine Navalny. Navalnyň şuun gitmegi bütün adamzat üçün ulu yitki. Bütün adamzat üçün. Şonu yan Muhammed'e aýtdy. Gaty dogry aýdy. Ol dine ors halkynyň yitkisi däl. Türkmeniň yitkisi. Navalny şeýle er kişidi, mert kişidi. Yine bir de şolar ýaly mert ýigitler gerek. Gaýsy Atabaýy ýaly, Nedirvay Aytakov ýaly, Şaja Batyr ýaly, Awdykul ýaly, Bappa Öklen ýaly mert kişiler gerek bize. Batyr adamlar gerek. Ödüm birden, ikiden, yüzlerçe, müňlerçe gerek. Bütün adetmek işi. Şoň üçin bugün biz şu Navalnyň maşgalasyna öz gynanjymyzy bildirmek üçin, şoň eden işine, görüşüne, hormatymyzy bildirmek üçin ýygynandyk. Elbette ýene bir zat aýtmaly. Ine Murat aýdy, birin tek şuun niýe şoň öldürilmi ýa öldürmi şonu açyk aýdyp bilen zok diýdi. Dogry, ony her ýyl öldürmek bar. Ýöne, egerde bir rejim onu tutup türmäge salyp ağır zehirlenmeden soň özü zehirläp, innem ölmän galdy diýip, şoň rehmetmen ýene de türmäge salwan şonu onun palyar töwereginden aňyrda saklayan bolsa günüň ýok ýerine. Onu elbette şo rejimiň günäsi. Elbette şo rejimiň günäsi. Ol öldürmek demek okman, maňlaýynyň borok bermek ýa bolmasa bagyrynyň pyça urmak demek däl. Onu gynap öldürdiler, türmäge salyp. Ýogsa hey ağır zehirlenmeden soň diri galan adamyny haýsy insapsyz türmäge salar. Öňünde ötüş sorap, oňa gaýtym kömek bermeliler, saglygyny diketmek üçin. Ýok, ony gelen wadyna ýene de hasyrdadyp, gorkularyna ýene türmäge saldylar. Diýmek, men pikirimçe bu taýda hiç ýeri şühlenmäge ýeri ýok. Şonu öldüren, Navalnyny öldüren
Orfiyadın rejimi. Ana, men aýtjakladım. Bolya, sağ olun. Men häzir Muhammed ağa söz berdim. Ýöne şo söz bermekden bir halkara maglumatlary, ýa-ni mass mediada ýaýlan maglumatlar size götközjek Navalny barada. Gelin ünsür seyrederiň hormatly watandaşlar. Ine şu ýerde глава Либеральной партии России Сергей Корневский говорит: человек за свою политическую деятельность, лишенный здоровья, свободы, семьи и, наконец, жизни, умер в руках государства за месяц до так называемых выборов. Несвобода убивает, и это касается каждого. Президент Франции Макрон о смерти Алексея Навального. Я сегодняшней России свободный духом, в сегодняшней России свободный духом людей отправляют в ГУЛАГ и приговаривают к смерти. Я чувствую гнев и возмущение. Я отдаю дань памяти Алексея Навального, его самоотверженности, его мужеству, мои мысли с его семьей, любимыми и российским народом. Yine şu yerde Gozduman başlığı yaptı, meclisin başlığı yaptı, Kurbanlı Berdimuhamedov'un postunu eğleyen yönü milli lider de. Şuraya adam şeyle diye. Смерти Навального виноваты Вашингтон и Брюссель. Ülkerin. Eğer de Washington ile Brüssel bağışlamın gülyenme, bülkin tutuyor şunun fikirlerini. Hakiki idiotlar. O Sivir'deki türmede Washington ile Brüssel şu yerde yani hadisaları karikatürovka edip neticeleri çıkarıp şu yerde regrovka ediyen mi olsa onunla Rusya devleti yok da. O ne Washington ile Brüssel şuna yani günahkar. Bunun bir Kurbanlığın kemeri yok şu yani Rusya'da da Türkmenistan'da da meclisin başlığı yani halk genişliğinin başlığı şular kellesi giden bir samsıklar yürütü koyuyorlar. Şunun üstünden meclisi basıp alıp bütün devlet diktaturaya çekiyorlar. Yine iyi nazardan Управление Верховного комиссара ООН по правам человека считает, что необходимо провести заслуживающее доверия расследование в связи со смертью Алексея Навального, заявил официальный представитель ведомства Элизабет Тросес. По его словам, в управлении потрясены известием о том, что Навальный умер в тюрьме. В Москве разгоняют людей, вышедших в память об Алексее Навальном на Лубянке. Yine Alexey Navalny'ni kollamak için adamlar çıkıyor yine üzerine. Şular çıkaryan yok. Öğüler gidiyor, öğüler çıkıyor, üşüyor adamlar. Yine indeki videoda şöyle bu Tbilisi'de yankı çıkış. Şimdi bu çıkış Batumi'de yine adamlar Rus migrantlar var Batumi'de şu rejime çıdaman giden ya da başka sebepli yani armaya gitmeyecek olup giden yine şunu uyuşup Navalny'ni kollayalar. Öz adattığını kollayalar. Öz duygularını yani adatta Navalny'a veriyorlar. Yine bunun Yerevan. Bunun Yerevan. Yine şu yerde Prezident Moldova, yani prezidentler, ul devletin yol başçıları Wortman öz fikirlerini aydiya da şu Rusya'da bir düzgünçülük, Rusya'nın içinde hiç şeyli adaletlik yok, konstitusiya işe yok bir tasvir ediyor. Президент Молдовы Майя Санду прокомментировал известие о смерти Навального. Мои искренние мысли обращены к его семье, всем демократически настроенным россиянам и тем, кто храбр и борется за свободу и демократию в России и за рубежом. Şuraya yani belli ediptir. Yine Yerevan. Burası Simanyan. Öz Ermenileri öz Ermen yani vatandaşına Moskva'daki işleyen vatandaşına şort tüyüyorlar. Yani Simanyan Rusyan kanalına çıkıp yani Putin'i koğurlar bir topor cinayeti işler etti.
Şu ýaly. Ine bul bolsa Belgradda. Şu ýaly adamlar öz ýa-ni nägiliklerini bildirýärler. Песков заявление лидеров западных стран по Навальному недопустимы. Они абсолютно не обладают никакой информацией. Да? Hiç информация yok. Şoň üçin diýmek bolanok. Ine şu ýerde gül goýýarlar. Polis gadagan etse de gül goýýarlar. Moskvada. Murat, şuýda bir aýtmar zat bar. Ine şu bütün dünýä şeýdip öz raýdaşlygyny görkezýär-de. Navalnyň maşgalasyna, şoň eginleşlerine hem gynançyny bildirýär, şoň şeýde biwat ölüm bilen bagly. Emma şularyň arasynda Türkmenistan ýok. Türkmenistan bar näme hiç ýok diýen biz bar ine biz bar biz daşynda edýäsine ýöne türkmen halky ine şu ýurdun içinde şoň hukuky ýok, bir öz duýgusyny, bir raýdaşlygyny bildirmäge de hukuky ýok. Informasiýa da ýok, şolara baranok informasiýa. Şoň üçin şol bolup geçen zatlar. Şu ýaly uly syýasy hadiseler, syýasy ölümler bolan üçin biz bütün dünýä diýäki bolýan zatlar gökünü üçin şunu efir edýär. Türkmen diline, Türkmen halkyna ýetirýär şu ýaly. Bizim cemiyetimiz ösür ýaly. Murat, ben şu yankın bir sebäbini aýtjak bolýan, ýene de bir indi o döwlet diktator falan ola bir zat, halky gorkuzdylar, o zatly başga ýöne daşarda gelip gören özüne opozisiýa diýip görenler bar. Tем более правозащитный gurumy diýip oturarlar. Ruhsatsyz hiçga baramam. Kim sizi şol ruhsatsyz bir ýaňa bar diýse, siz ölümi tükleýändir. Ola hukumeti işleýändir diýip gygyrýar hajyf ýana akmakla. Bu şola haneke bizim düşmanymyz şu atlam. Bizim öwümizde halkymyzyň öwüne böwet bolup durarlar. Öz hak hukukyny talap etmäne, pasolstwanyň öwüne baranda barmaň diýe. Ýörüýte peredaça goýýar. Doğru. O ýurdu talak gaýdan adamla endi ýurtda bir palajytym üýtgeç boljak bolsa şondan gorkýar. Şol üçin ola ne pravozащитник, ne ýurdun töýýär. Şon ýanak belalymyz bar bizim. Halkymyzyň tanamaz ýöne öňe çykan adamlar ähneke edip otyr. Täsirimizden goýup otyr. Hukumetem gorkýar. Nämetçigini bilen. Indi ýöne men bir zat aýtjak bolýan. Murat ýa söz berjek diýdim. Men aýrlanaýyn da. Şurada bir mesele var. Näme Putin'e gerek bolup şun kun Navalnyň öldürmegi. Ähneke taýlaw geçjek bolup oty. Dünýä urş boldu. Awray dönüşdi hemme ýerde. Binäme gerek. Men pikir etýän şu atlam Putin şu zady ýürüýte etdi. Näme üçin? Şu yankı kandid nemere var, patverdit edildi. Şoların içinde biri var, urş hakkında kendi sesini çıkarana. Onun yanında da Nadejdin Madi 100 minlep köçede osurda durup urş gerekke Putin'den din mallayan adama kal köçelerde yadıp kol çektiler. 10 milyon, 20 milyon adam şuna ses verecektiler. İnne şu, yine bir tane Nadejdin dönemasın deyip şu içindekileri korkulmak niyeti bile Navalnyň öldürdü. Eger birden sesini çıkararsanız, eger birden bana karşı gidersanız, sıramda sizi öldürür. Dünya näme diýse diýsin, ýöne men sizi öldürür diýjek bolýar. Bir. İkinci, Putin näme indi Putin'in aňyrda Türkmenistana näme täsiri bar? Vatandaşlar, şunu bilin, 32 ýyllap Ortaýadan diplomatlar daşar ýurtda bütün Orta Aziýadaky diktatorlar instruktorlar boldy. Şolary golladylar, şolary edenetdiliklerini batyryp geldiler. Şolaryň karşyna çäre görülmegiň öwüne geçip geldiler. Şolu özleri yatama opozisiýa döretdiler, yatama pravozащитный guramalar döretdiler. Putin'am şolan hemmesinin başında oti barın halkınız talan näme etseňiz edin men sizi gorar deyip
olardan pul alıyor. Onları mecbur etdiler. Şol için bizim halkımızın bedbahtlığı gönü Putin'in Rusya'da hükümet etmeyi bilen bağlı. Şondan hiç il ayrışlığı yok. Putin'in iminni dünyanı boyun etme için men eden ettiğimi dünyada edecek, siz bana daha demersiniz, deyip bilmersiniz deyip orşa baş koştu. Şol için Gruzya çözdü, Ukrayna çözdü, yine başka yurtlarda nerede bir diktatör birden edası dünya cemiyetçiliği şuna karşı görketçek olsalar Putin şuna veto koydu. Severni Kore'ni kollaya. Dünyada kim öz halkının karşısına cinayet etken oldu, öz halkını talayan oldu, Putin şunu kolladı. Şol için Putin'in karşısına Rusya'nın içinde güreşenle den cencedir. Bizim halkının adatı için güreşen. Şol için Navalny'nin ölümü bize de ulu yitergi. Yöne Navalny'nin ölümü Rusya'nın içinde ulu yütkeşiğe de getirdiler. Şol için gelin hemmemiz Navalny'nin kollayalım, Rusya'nın hükümetinin karşısına ettiğin hareketlere aktif katnaşayalım, sesimizi çıkarmaya oturmayalım. Sağ olun Muhammed Ağa. Ben yine açık video bakıyorum. O zaman Nurcan Apa söz verecek. Aydın Nurcan Apa. Россия – это не Путин. Путин – это не Россия. Спасибо российскому народу, что, несмотря на такую репрессию, все восстали, поддерживают Навального. Молодцы. Просто преклоняюсь перед героическим народом. Хватит уже молчать. Также и нашим туркменистанцам хватит молчать. Надо уже этот пример, вот это вот Навальный, для нас уже большой пример. Я много говорить не буду. Я приношу свои соболезнования семье и близким, родным, друзьям Навальному. Юлии Навальной. Скорбим. Примите наши соболезнования. Спасибо, Нуржан Апа. Давайте мы посмотрим еще несколько видео, которые сегодня идут со всех концов, со всех стран мира в поддержку Навального. Давайте посмотрим. Это Буэнос-Айрес. Yine şuraya videoya geliyor. Moskva'da yankı Buenos Aires'te bulunduğu Rusiyan pasportunu ayağı bilen depip adamlar yankı neyalıklarını bildiriyor. Yine Moskva'da olup geçenler. Arayaslar gidip dur. Yani kim şu Navalny Navalny'nin gollap gelip şon yankı hayırına gelip gül koyan olsa yine zadırhanına gittiler. Yani tutmalı gittiler. Adamlar biliyor tutup edileceğini. Gidiyor şonla da. Уважаемые граждане, в данном месте никакого публичного и иного мероприятия согласовано не было. Просьба покинуть место проведения несогласованного массового мероприятия. Yine Muhammed Ağa şu Hacı'nın aydanını harita radya görüyorum. Nisaglasol metoddan gidin rahat deyip aydiya yöne kanun boyunca istenik adam, istenik vakt öz nəyirliklerini aydıp bilir. Уважаемые граждане, не мешайте проходу по тротуару. В противном случае вы будете задержаны и доставлены в территориальные органы внутренних дел. Пресса. Уважаемые граждане, собаку заберите.
Пресса. Я понимаю. Спасибо, пресса. Häzir Rossiyada köp şäherlerde komanda berilen adyma tutulýar başlaýar. Başta rejim hiç wagt aktiv bolmaýar, reaktiv bolmaýar. Şoga düşýär. Bu nämetçe bilen o kalka edýär. Hemmesi gazmatyk bolsa, bir-birinden ýa-ni komanda bile tutun diýip. Eger halk kalsa kaçmak komandasy berýär. Kaçın, bilen kaçýar diýip. Murat, bu näme de görýärmi? İlka bir gerçeği gynap öldürýärler. Mert adamyny, er kişini. Onun şoň ýadylarlaryny gül goýmagy gelen adamlaram tutup sürüklep berýärler. Şuň kunş rejime gulluk edýän adamlar Türkmenistan bolsun, Özbegistan bolsun, Orsiýet bolsun, bular namart adamlar. Elbetde olaň içinde düşünjeli adamlar bar. Göne şol düşünjeli adamlar taýýar bolmaly. Halk aýagalaryna şolar halka topulmaly. Halk bilen goşulşup bile rejimin üstüne topulmaly. Ana şonu olar öz günälerini ýuwup bilerler. Indi men şu videolary görkezip bolan soň Gurbannalar Ezizowyň şu Russiýa hem on gahrymanlar barada bir ýazyn gaty gowy goşgusy bar, şonu okap berýin. Ruhsatmy? Başka Aydın, söz sözüm. Ene şu Gurbannalar Ezizowyň Serpay diýen goşgular kitaby özü ölenden soň çıkarılan ilkinci kitap, şoň merhum bolandan soň. Şu kitaby men 1978-nji ýylda satyn aldypdym. Ene adym ýazylygy. Şu Mawtumlyň kitaplary hem Gurbannalar Ezizowyň kitaby men şu Şweýçarda getirip bilen kitaplarym. Şunda bir goşgu bar. 1841-nji ýyl Lermontov duelin öň ýanyna diýe. Şonu şo Pushkin'in hem Lermontowyň ölüm bilen bagly goşgu ýazyp, Gurbannalar Ezizow, Türkmeniň beýik şahyr ogly Gurbannalar Ezizow şu halkyň haýal ýagarlyk görkezýänligini, öz gahrymanlaryny gorap ýetişmeýänligini aýdýar. Ine şu Lermontowyň hem Pushkin'in hatyrasyna ýazylan goşgy Navalny'da men pikirimçe belli bir derejede degişli bolup biler. Onu dinleň. Sen nirde Russiýa? Tur ayağa gal. Ähli lellimligiň zynjyryny gır. Inni seniň hiç wagt dowmajak ogluň dur ajal okunyň öňünde häzir. 3 del 8 at goş saman paytunuňa bol şaltyrak hop astynda aşygyň inni gel ölen ýüregi bilen aşyk söýmelimi garly maşugun Maşuk diýip dağ Kavkazda şol Lermontowyň atylan ýeri Maşuk dagy. Rehmin gelsin perdendiňe Russiýa, onuň murty ýanja tabady ahyr, ol seniň namysyň wyjdanyň üçin düşmanlaryny burça gawady ahyr. Yetişden erleriň beýik ülkesi, ähli Pugaçowyň razynyň bilen kak sen dekabristleň madar gapysyn Senat meydanına çıksınlar olur. Benkendorf del, Pushkinler bile adat bolly Russiýany soramak, ýöne neçün ýetişemek Russiýa, kyn şäherni, şahirlerini goramak, yüreginden çıkan ýalkymly sözleň zarbynyň titredip paçşaň tawty, nenen gymmat düşdi bütün Ýewropaň senin kuwatyna ananjak wagty. İne Kavallergrad Martynov basıp barýar pistoletin gulugun nişanasy diňe Lermontowyň däl nişanasy sen ýaraly ýüregiň ýok öňrek gunnuz garyň üstüne Dantesem Pushkini atmany diňe ol Pushkiniň çep gursowyna bakýarka senin çep gursowyna bakýar desiňe ine bugun ak maşuň öňünde
Yine şenep durlar çep kursan ok. Sen ne için yetişen ok Rusya? Kıymış yani. Şahirlerini korumak. Yine şu setirleri inni şey diye maydık olurdu. Kıymış yani gerçeklerini korumak. Navalny'lerini korumak. Ato goşky sağ olun apel taparga men yine de size bir näçe videolar görkezdim sebebi hadisalar gidip dur häzir yani online rejimde men size görkezdim näme bolup geçe girim seyrederin hormatly vatandaşlar men yine de bizim vatandaşlarymyza ýatlaýan şu gün 16 fevralda Russiýanyň türmesinde Alexey Navalny öldü. Şu gün sindip şol türmeleri seyrediyen gurumu tasdiklady şonu. Şu gün şol katastrofa yani siyasi katastrofa oldu. Rossiyada iň adatda uğraşan iň ulu siýasatçy, unikal siýasatçy adam öldü. Ine şol ölüm hemme dünýäde demokratiýa uğraşan ya şonu goýan adamlara täsiri bar. Şol ölüm bizi yeni bir derejäge getirýär. Şu rejimler bilen biz oýnatmaly, biz çynymyz bilen uğraşmaly. Bolmasa bular hemmemizi öldürür. Nemtsov öldürdi Putin, Munam öldürdi. Erte birini çıkardı. Men habarym yok. Ay şöyle bir zat bolandır da deyip ünit veremi. Hemme ýurtlaryň prezidentleri öz pikirini aýtdy. Şo ýurtda ölen adamyň prezidenti öz ölen ýa polisiýa boýunça hiç şeýle komentar bermedi. Ol näme görkezýär? Ol şol adamyň politik däýerlerini zulümdigini görkezýär. Gelin biz ine Putin'in pres sekretari Peskov'un diyen zatlarını dinleyelim. Alexey Navalny'nin ölümü boyunca. Никакой информации о причинах смерти. И идут такие заявления. Очевидно, что они абсолютно оголтелые. Мы считаем абсолютно недопустимыми такие заявления. Они неприемлемы. Как мы понимаем, Yine bu adamın deyişnäme şu Avropa Birleşiginiň ýolbaşçylary ýa beýlik döwletiniň ýolbaşçylary Alexey Navalny boýunça aýdan pikirleri agaltyly ýa bir kelle sığmajak pikirler. Intek hiç ýeri subutnama ýok, näme sebäpli öldürildi. Bizim günämizde intek ýok. Şunuň diýen pikirleri bir gülkünç diýip aýdýar. Bu samtyk bir zada düşünen. Yani günaýdy. Bir siýasatçy 17 ýyldan gowrak Türk Rossiýanyň halkyna azatlyk berjek bolup görüşüp gelýän, dünýäde tanalýan, Rossiýanyň içinde iň uly ştablar açyp adamlary galdyrýan adam, adamyň hormatyny alan adam, korrupsiýany düşündirýän adam, suud etbilýän adam, şu Rossiýada korrupsiýa gidýän adam, türmäge düşürilip, gıynalyp ölýär. Biz intek bilemdik näme ölüni diýip şu adam bir bolmazak zatları bütün dünya yani mass medyasyna ýaýradar ýaly aýdýar. Şu ýurdun grajdanini şogolla bolup borçy konstitusiýa kasam için men grajdan gollajak diýip. Eşeğin aýdyp oturuşyny gör. Bolmady, hımpıň utanmaýa. Şol için bunu öz ýurdunyň duşmany, it ýanagan ölerler. Doğru. Men yine bir tane video koyacak bolýan hormatly vatandaşlar. Yine bir minut. Şu ýerde yine Moskwada diňe bir ýerde de her ýerlerde mitingler У нас есть техническая возможность вернуться к происходящему в Москве. Мемориал, памятник Соловецкий камень, который находится в непосредственной близости от здания ФСБ. Если вы с нами практически сначала... FSB'nin binasynyň garşylyna ine protest edilýär. Unutmayın. Şu ýerde Hajiýew ýok. Bolmasa şular durdy. Ine şu ýerde protest edilýär. Adamlar şu ýaly, ýa-ni bulara gidem diýen ýok, gitme diýenem ýok.
öz ihtiyarlıklarını, öz jogapkärçilikini, öz vatançılık duygularyny, vatançılık jogapkärçilikini alıp gidip öz näherliklerini bildirýärler. Этого эфира, по крайней мере, с того момента, как мы вам показали эту картинку в первый раз, ну, очевидно, как эта гора цветов с каждым новым включением увеличивается и разрастается, и людей... Şu Lubyanka, yani FSB'nin esati ministersiyanın binasynyň öňüne adamlar gül öltüp Navalnyň golýanlygy ve Putin'e garşydygyny görkezýärler. Siz özüňiz bir fantaziýaňyzda bir gözüňüne getirip bilermisiniz? Bizim MHM'nin öňüne ine bir öldürse, aktivistlerin bir öldürse Türkmenistan'a şoýra barıp gül goýmany, yani bizim vatandaşlarımız gül goýar diýip bir kelleňizde sözüp bilermisiniz şu zatları? Ine Rus halkı şonu diýär. По крайней мере, на мой личный субъективный взгляд, не становится меньше. Сотрудники полиции с таким же большим рвением продолжают напоминать о том, şu garşylygy Rus halky Navalny birika eden bolsady. Onu öldürmeleri ýaly, şonu türmeden mezur bolýar. Eger de halk 1 milyon halk tolkunup çykan bolsa köçe. Emma arman şu ine Gurbanadar Eliýewiň sen näme üçin hayal hereket edýän Russiýa kynşýarmy şahyrlaryny goramak diýýärler. Şu Navalnyny goramakda şeýle mert edenini, gayratly adamyny goramakda Rus halky gat hayal ýaganlyk goýberdi. Şoň üçin rejim onu gynap öldürdi. Doğru. Рус мировое сообщество молчит. Şoňa göz yumýarlar. Inni очередь kiminki? Inni Navalny'dan soňra inni kim ölmeli? Şuň men Ivan Jdanowyň aýdanlaryna gulak aslında gaty gowudady diýdi. Egerde 2018-nji ýylda men ýanşmasam Navalny prezident saýlawyna goşulyp hemme opozisiýa gollan bolan bolsa biz häzir başga Rossiýada ýaşardyk. Bir topar adamda şöyle gitmedi, kaçmadı, uruşlar bolmazdy. Opozisiýa öz ýanky egoizmini ýadyna çykaryp bileleşip Navalny utanmalsa biz başga Rossiýada ýaşardyk. Biz ýanky partiýalar açyp aramyzda konkurensiýa satynda görüşürdik. Biz baxtly ýaşardyk diýip belläp geçdi. Gaty dogry aýtdy. Bizim şol momentler typdyrdyk. Kaçanna opozisiýa, bar opozisiýa, ýanky çep, sag, öňki, daşky, içki tapagy ýok. Birleşip bir muşt bolup gurmaly bolanlar aramyzda dawa salyp biz pytralýar. Şo şansy geçirýär, şol wagt möçberi şansyny geçirip, ondan soň şo şans geçen soň ýene birleşik bolup hereketler edýär. Yani şu zatlara opozisiýa we halk gatyn sürmeli. Görüşün bir derejesine baranlar, ine uçak bolanlar dawalaşman, birleşip utmaly. Ondan soň açyk saýlary bolsun. Näme edilýän bolsaň edin, ana partiýalar açyň ruhsat temmeler. Edin utun goýun, gelen adam jogapkärçilik almaly, boldy. Jogapkärçilik alýar, hemmelere ornam ýerem bar. Parlamentde de, hökümetde de her kim öňe çykjak diýse bar. Oňa gidişmeliler. Ine men bir arzuwum şu ýaly Gurbanyny aýryp Türkmenistana baryp arqyn biznes edip Fransa bilen ýa içinde arqyn ýaşap gezbermeli. Ene şonu arzu edýän. Ene atamyň ýanyna, ýa-ki ejemiň ýanyna dogun anaşymy görüp gerek wagt Ýewropa wagt gelip arqyn ýaşamany arzu edýän. Prezident kim bolsa şo bolsun. Kim halk saýlasa şo bolsun. Ýöne şu mümkinçilik hemmelerde bolmaly. Saýlanmak. Gelenem ömürlük saýlanmaly. Bir sorok, gaty iki sorok olan açyk saýlary düşündirip, suud edip utmaly. Ine şonu, şol utan adam fesler üçin görüşür. Gelecek fesler üçin halka hizmet eder. Ine şu ýaly bu normal durmuş, bu bir üýt göşük durmuş diýil. Bir topan öten döwletler ine şu durmuşda ýaşap ýör. Biz näme üçin ýaşap bilemdik? Näme kim? Beýle halklardan. Hiç sarmyz kim? Bizim artık zadymyz bar. Idiot Berdimuhamedow. Şonu aýyrmaly boldy. Inni Murat, şu wagt Nurjan bir soraw berdi. Inniki gedek kiminki ors türmelerine
ya Orsiýetde inni kimi öldürürler diýen soraw berdi. Men pikirimçe häzir iň howply ýagdaýda yerleşýänler, howply ýagdaýda bolan adamlar Sergey Karamurza onun türmede ýatyr, yalan aýyplama bilen onu basdylar. Şol arasda görüşen üçin, garşylyk görkezden üçin onuňa ýaşyn ýatyr. Ýene 2 tane adam türmede, olaryň gaty ýagdaýy howply. Egerde häzir halk çykyp Orsiýetde şolaň türmeden boşadylmagyny talap etmese, Hudaý saklasyn, ýene bir näçe wagtdan rejim şolaň ýene biriniň jesedini oklap bilerin. Hamyňam Trump kopupdyr damaryny da şol sebäpli tarpataýyny aradan çykdy diýip. O zatlar bir toslama, ol hem bir adamyny türmäge salyp, oňam 300 günni türmäň içindäki türmäge salyp, öl, çiğli betonyň üstüne yatıran soň, ona jebir baryny beren soň, ol adamyň diri galmagy gaty mesele. Bir dünýä däl öz-özünden öldü, özüne kas etdi. Ýa-ni özüniň ölüsi geldi. Ay bir samsızlıklar ýaly onu. Ýa-ni bu administrativny, bürokratiski atmaska diýýär. Ýöne biz o öldürdik. Baştan towmalyk. Baştan towmalyk, gasdowy diýär. Ine Nimçowy Kremlin öňüne öldürdiler. Putin çykşam etmedi. Bir politik bolan bolsa, hakyky. Şu ýaly bir syýasy betbaşçylyk bolsa, hökman çykyp öz pikirini aýtmaly. Hökman komissiýa döretmeli, rasýonel şonu halka ýetirmeli. Bu o zatlara kelleser. Murat, men söýdüm bereýin. 2006-njy ýylda ýalňyşmaýan bolsam, Anna Politkovskaya öldürildi. Şol men öz dostumyň bile okan jurnalistika fakultetinde bile okan dostumyň kursdaşymyň aýaly. Sasha Politkovskiy. Olam şol neme wagtynda perestroika wagtynda iň atly jurnalistlerden biridir. Anna Politkovskaya näçin öldürdiler? Anna Politkovskaya Kavkazda Çeçenleri orady, inguşlary orady. Beýleki şol maly öz hakyny talap eden halklan ne hak yere üstüne çolup Orsiýetin adam gyrýanlygyny açyk bütün dünýä ma'lum etdi. Şu tada adamlaryň haksız hukuksuz goýulanlygyny, gyrylýanlygyny ma'lum etdi. Şoň üçin onu öz öýüniň girelgesine Putiniň dogulanyny atyp öldürdiler. Ine şolar ýaly şu zatlaryň öňüni almak üçin halkyň güýji gerek. Bu wagt inni ol görewliň döwürde däl, mysal üçin bir adam at münäge diýen baryp gylstyryp padşahyň kellesini alyp ýöne bütün halka azad eder ýaly. Oňa döwlet gurulşam ýok. Häzirki döwlet gurulşy has çylşyrly. Onu diňe bütün halk ayağa alyp syndyryp bilýär. O wagtlarda şeýlekeni kim bir gahrymançylyk görkezäge diýen at minip, ýynnam at minip, gyljyny syryp ýa naýdasyny goluna alaga diýen baryp padşahyň kellesini kakyp bilse, bollugy tordy. Şoň bilen mesele çözülýär. Emma häzir oň ýaly däl. Häzir serhet gullugy bar. İçeri işler ministerliginiň ägirt uly güýji bar. Onuň ol KGB bar, ýa-ni häzir MHM diýilýär. Ýene şoň ýaly bir topar girliň guramalar bar. Sen ol guramalaryň üstünden geçip bir 5-3 tane ýa 10-20 tane adam bolup halky azad etmek gaty kyn, mümkin näme. Diňe bir ýagdaýda halas edip bolýar halky. Türkmenistan ýaly ýurtda 100.000-200.000 adam köçäp bir zarbada çyksa, bir ura çyksa, şo wagtda çözülýär hökümet meselesi, häkimiyet meselesi. Şo wagtda kaçyp gidýär, o nemeler bolmazda tutup öldürmän gerek ýok, tutup bu näsini boýnuna goýup türmäge salmaly, hemem erkin taýlawlara geçirmeli. Bollugy tordy. Emmane Russiýa ýaly uly döwletde 150 milyon ilatly döwletde 100.000-200.000 adamyň köçe çykan bilen mesele çözülýär. Ýogam 2012-nji ýylda çykdy, 200.000 töre adam çykdy da şonu köçe. Navalny şonu çykyş etdi. Gaty uly şeýle neme bilen ýiti çykyş etdi. Emma 200.000 adam Orsiýetin masştabyna kiçik gelýär. 1 milyon adam çykdyn Moskwada. Şoň çözülýär mesele. Şoň çözülýär. Emma çykan ok. Şol ýanky Gurbanazar Eriýewiň
diğer aştayda sen ne için yetişen ok Rusya kıyın işyermi şahirlerin goramak diye gerçeklerin goramak diye bakasam ne düşünüp hem de. Mırada eğer vakt verdim bir yani bir kol tema qoğdğolunu da hadir halk nehillik almalı falan dedi. Bir daha da gödöğüne getirelim. Biz bir ulu iş etcek olyak. Yani bir tofor adam yurdu talab oti. Milyar bir yurdun halkın bağlığını oğurlab oti. Eline de hem mümkünçilik var. Bunu şeyle ayırmaklık mümkün şeyle. Yönü olan hiç gücü yok. Ne için tebebi oğurluğu için. Bir kanun hareket yerliği için. Dünyada hiç kim şoları kollamayacaklığı belli. Şunun etiyen cinayetlerinin yüzü açıldı. Halkın yüreğinden korku ayrıldı. Halk bilse şu yurt şonkuluğunu. Şu da bir proses. Bir nahar pişiriyen yanaktır. Bir nahar pişirecek oradan hükmen. Sen odunun olmalı, ondan materyalın olmalı, ondan kaynatmalı, ondan bir belli bir vaktin içinde naharın bir şey. Şimdi bizim Türkmenistan'ı alıp barayamızın şu proses. Biz halktan korkuyunu bir belli bir dereğini ayırdık. Bir tofor kahraman oğlunu öne çıktı şu odunla. Yanlıla göğüne şulun közü bilen, şulun odu bilen biz kaynadı otik kadar. Şu proses haçanam şu vakti yeterine halkın öğüdü kalıyor. Ona gidecek yeri yok. Ona san gereği yok. Biz dışarıda bir avra ettik. Biz dışarı yurtta hem merik bardık. Bazı devletin avra yok. Korkakluğunu, bir kanunluğunu subut ettik. Halkın şundan naralığını belli ettik. Halk yekedeyliğini bildi. Şimdi yuvaş koça çıkıp başlar. Ve Kırgızistan'la birinci prezidentine 200 adam toplanıp partiyle de ayırdılar. Neçe tane dünyanın yüzünde devletli var. Diktatörlerin ayırarlarını bir yaşırla yığınanışık var ya, bir Mehmet'ip barıp da gümün çektiğiyle şeyttir ben kovdular. Ken şunu yana. Ukrayna'da halkın sayılan prezidenti neçe adam ayırdı? O meydana baran neçe adam? Şunun için hükmen bütün halk şuna katlaşmalıyan da diyor, pişirmeli bir. Şunun için bir tovar adam özünün canından maya koymalı. Navalny yana. Ortayedin içinde Nemtsov'dan başla yani o jurnalist Gültepar'ın aydı oturanı. Ken şu odunla oyunup başladı. İnni güçlenip başladı. İnni yüz binlerce adam soğukta gelip Putin güm oldun deyip kol çektiler. Bir şişti. Şol için var ya, buna naumit olmak gerek ya. Şu bir proses. Yönü şu odunu ayırmalı. Bizim öz halkımızın içinde şu atlam, şu hareket ettik. Kahramanlığımızı kollamalı. Halka göğüllük vermeli. Yekedeyliğini bilmeli. Berdim Muhammed'in haramzadalığını ayıtmalı. Hükümetin içindeki işleyen adamlara ayıtmalı. Hey haramzadalar. Sen bir tane cinayetkara hizmet et yani. Ertiği kunem özüm sizi bayadıp sizi türmeye salıp en oğurlan pullanmadığını ağzınızdan zorla alıyor. Sizi öldürüyor, çağılanız har etiyor. Şunu biz düşündürmeli. Şolara aytmalı. Şun kun bize koşuluşlanıp şu haramda deysek sizden halat oluyor. Siz inni şu hükümet gelip sizi kabinet ministerin içinde küçeltecek olsa inni çekinip durma. Kelleğinin karlarında haramzade. Sen beni oğurluğa mecbur ettin. Sen bir kanun otuyun. Sen bir namus yurdun bağlığını sağlam otuyun diye bütün halkın evine düşüyor. Seni hiç de edebilmeye. Şunu hükümetin içindekile, dünyanın nekile bilsin. Eğer şey değildiği kalk koça çıkıyor. Geliyor. Bütün dünyada olmuyor. Şu haramzade hiç de adam edilmeye. Şunu indi değdirmeye. Şunu biz kıyırıp hem hükümetin içindeki işleyen adamlara yetireyli. Şular sizi türmeye başlayacak olsa aytmağa da adınız vardır. Bütün halk gözünüyor. Sizem ağırlar, sizem mecbur edip oğurluk ettirdiler. İnnem sen türmeye başlayacak olayım. Yok dost, ben türmeye gidecek ki. Ben gitmeli olsam
Haramzade birinci sen gitmelisin diye kıyırıp ay. Şoğun hem özüm halas ettik. Biz pişirmeli. Biz ehalike halkımızı tayinlamalı. Biz hem yedi otuyoruz şöyle. Yöne bize yetmeyen zat. Bir tavır hükümete hizmet ettiyen haramzadeler var. Özüne pravazaşitlik deyip yöne durum. Şu neçelliğin bize perfilçilik öğrettiler. Şu belalardan diyeyim bana. Aktivistlerimiz kollamalı. Kösenip veren Türkiye'dekiler kollamalı. Avrupa çıkan adamları hemen birlikte kollap. Şola dokumentlerini düzeltip asuda arkayın yaşap bilir yana etmeli Türkiye'de. Ben Berdi Muhammed'in ediyen cinayetini bütün dünya cemiyetçilerine iyiliği değerli, kahar gazaplı getirip durma. Doğru. Doğru Muhammed ağa koşuluyaz. Kattol bellek geçtiniz. Akıl sapar ağda oğul bellek geçti. Beyerde bir şul Alexey Navalny'nin misali bir daha da okuyor Türkmen halkına ve bize. Yine şuraya görüşten Alexey Navalny alı görüşten halkım sen şuraya gollosma onun netice alıp bolýar. Sebebi ne açıp Navalny öldürüldü. Sebebi Putin'in teyade prezident boljagyny böget bolup durdy. Sebebi şondan gorkýardy. Sebebi içinde hemme politikleri ýok eden soň iň ul politik Navalny. Şondan gorkup başlady. Häzir men saýlary ussam falsifikasiýa eder. Hemmelerim turup ayırsa Navalny'ni getirip koyuyorlar. Navalny yankı biri bütün dünyadan tapvalarda biri cenayete çekerdi. Yine şu yerde bizim halkımız bir daha da öğrenmeli. Eğer siz öz siyasetçilerinizi, aktivistleri gollap durmasanız şu adamlar hiç tat edilmiyor. Eğer de şu adamlar hiç tat edilmese ve şu wagtda siz korrupsiya edip yankı rejim gollap yürürseniz bizim geleceğimiz yok. Yani şunu anıkla, şunu yankı ılımlı bilimler bolmalı, şu hatlar bilmek için. Şunun için ben üniversitedim, Türkiye'den bize iş migrantlar canı diye. Murada biz başlamaz bilen uğraştık. Başlamaz diye. Hava neydi? Türkmenistan kaçan ayyanlar. Neyse kaçan açıl berdi işecek berdi. Qarartınız, pensiya alırsınız, vatanı yatın çıkarırsınız deyse. Yok biz qaytacak diyorlar. Sen neyin qaytacak? Neyin olup geçecek qaytmak için? İçinde çalışıklar var mı? Çalışıklar yok. Neye mi karışıyorsunuz? Neye mi çık bozdun çalışıklar? Senin polk yok çalışmak için. Olayım ben neye mi deyin? Ben işçi migrant. Hani senin siyasetçileriniz var mı? Var. Sen qo'llayar mı? Yok. Hani neye mi çık çalışmalar olsun diye. Yine ben businessman, benim işgärlerim, biz bir plan siyasetçinin, plan partiyany qo'llayar. Onun aydan zatları bizim isteklerimiz, bizim arzularımız. Yine biz şunu qo'llayar. Ol şu bizim arzularını isteklerimizi getiriyor hükümete. Hükümet gözünde tutmalı oluyor. Eğer şol yense bizim arzularımız, isteklerimiz doğru yerine yetiyor. Yani şunun için biz qo'llayar, biz yani görüşmeden podдержка veriyor yani. Siz ne etdiniz? O zaman bana canı divaydı ya. Murada yine men inni düştüm. Men fondumuza da pul geçirecek. Başka da dediler mi? Men sizi qo'llayan, yine qo'llayacak deyip ya. Ne şuraya bir adam öz kellesi bilen öz yankı misal bilen yetdiler. Men yine de aytacak bolýan. Şunu ertirem täze bolacak Türkmenistanda da biz partiyalara eger goşulmasak biz qo'llamaly. Köp partiyalyk bolmaly. Cemiyetler qo'llamaly. Cemiyeti hükümet yürüyte qo'llanok. Partiyalar yürüyte açanok. Şu zatlar diktaturan derru yıkya derru ayırya. Cemiyet ösüp başlaya. Cemiyet bilimler bolýar. Adamlar ahlaktaýdan ösüp başlaya. Moraltaýdan peslik yok bolup gidýär. Ine şu zatları hükümet ettirmek. Hükümetin ideal meydançası näme? Paraxorluk 100% bolmaly. Diktatura durjak bolsa, şu yerde pullary oglanmaly. Yani diktatorlar oglanmaly ve şu yerdeki yaşayan halk ilat bolmaly ve hiç sada boşulmaly. Ahlaktaýdan pes bolmaly. İstenen adam türme alıp basıp yani televizde okup maskret bolýar yani. Boldy. İdeal usluwa şu. Şu usluwa gurbany yetip niyaz şu usluwa getirip koydu halky. Gurbanlar şonu yani idak gelip oturuyor. Boyunları idak gelişiyor. Yani biz şunu yetirmeli, biz şundan çıkmalı. Şu ramkalardan çıkmalı. Men şunun için aýdýam. Sen yola tönlemi, sen esen oldu mu, sen gargalada mı, sen
Esenuli, Taxtabazar, Sandıkkaçı, Kuşki, Sakarçayagı'da, ol Kerkiçi demi, ol yankı Bahçeli'nin yok. Ödaşındaki 50 metre teritoriyan korumalı. Polis bandittan, MHM teröristten, hekim korrupsiyonlardan. Neyemçip beydiyanlar? Yok bar yok bunun diymeli. Men şöyle atababalarım allı şöyle korudu, kanlarını döktü. Konstitusiya kabul edildi. Neyemçip bu diyanlar? Deyip öz haklarını ve vatanın konstitusiyasını korumalı. Siz eden de onu. Polis gelse gün çıkarıp pul veriyanızda, yani akşam bakkaydan, ertikaydan deyip bök veriyanlar. Bir qarındaşınız MHM'de işese, şonu gözleyip tapıp, diyice varıp, pul önünden veriyanızda, erti problem olsa, yine şu çözer deyip. Siz özünüz Qurban Uluyunu yasayanız. Siz özünüz Qurban Uluyunu saklayanız. Bize görüşe bunu yıkacak olup. Sizden bizden netice karışanız, bize boş diyanız. Yönü şu vakitte bize kömek etmen, hatta bu neutral durman, siz korrupsiyonun qurbanını saklap geliyorsunuz. Özünüzden kavakt aydiyanız, ay bulurdan boşlayıp bulurdan. Yine bar sıkıl şeyler. Siz ne fikir ediyorsunuz? Akıl taparlar. Siz gülüyorsunuz olayın. Siz ne fikir ediyorsunuz? Ben bir doğru aydiyanlar. Yo aydiyanlar adım doğru. Şoşon için iç yanından bir gül kütü vadı ya. Çok çiğn gülüyorlar. Katı doğru aydiyanlar. Bunlar boş diye. Ay bunlar boş diye. Ben aydayım. Ben yani çiğn gülüyorlar düşündüreyim. Bunlar aydiyanlar 30 yıl ver görüşüyorlar. 20 yıl ver görüşüyorlar. Hiç de adam edip bilen o avlar diye. Son diyen adamlarım 50 tane aydısın yalı gidip hakime de pul veriyor, para veriyor, polise de para veriyor, gelip MHM üstüne dudak geldi korkutup ona da para veriyor. Şeyittir benim son rejimi saklayalar, ekleyalar, çizreyalar, yel veriyorlar. Onun sonunun korku atıyorlar. O nimeyalı yankı gadimi but paralar var. Palçıktan hudaya yatıp sonra şu palçıktan öz yadan hudayının önünde on morup sonunun zat dileye de, soğulluk dileye, ne dileye. Türkmenin yağdayı şu an but paradın yağdayı. Niyadıftan eşek başıdan Türkmen başı deyip yatadılar. O nemeden hem inni Kurbanullah o arkada diye serdarlar arkada diyorlar. Buyur bulaşık. Onu mene doğruysa ecelerim sonun adını doğru tutup bilir ödemek da. İni sonunun yine de şu but paradan şu palçıktan hudaya da sonunu dile gedişleri yalı inni şu öz çiğsiren boş bugünlerinin erkin durmuş dileyeler. Govdat dileyeler. Bolmaz adamlar but para olmam. Öz adatlığınızı özünüz kazanın. Erkiniz öz elinizde olsun. Prezident dileyen adam ol bir vazife. Onu hudaylaştırman. Ol bir göne birini öldürüp basıp alan adamdan, hükümeti basıp alan adamdan önüne epilmen, dökülmen, omolman, beytmen adamlar. Siz Türkmen, bizim atababalarımız hanın birinin eline oşamandır. Serdarın ol sultanın eline oşamandır. Şolun önüne epilmendir, omolmandır. Beytmen, siz öz atababalarınızın mazarını ağlatman adamlar. Siz hiç kimin önüne baş eğmen, başınız dik olsun. Eğilmez başınızı bor önüne eğmen ahireyim. Başınızı belin tutup yaşan. Bir yekecek edek berliye ömür değilen de. Neye mi beydişip biliyorsunuz? Görüşün alın öz erkinizi. Hükümette prezident değilen adam dine saylanmalı, özün bir tayfadan ya bir tireden saylanmalı ya bir vilayetten saylanmalı diyen adat yok. Her Türkmenistan'ın isteyenlik yerinden saylanmalı. Bolmaz beyle da. Ol ne hili? Ol dine bir tayfadan ya bir tireden saylanıp dursa, bir vilayetten saylanıp dursa, onun bir devlet var mı? Onu beyle ki vilayetlerin onu öz başına devlet olmalılar. Tabi onun yaşap yörenin Türkmen devletinde peydası yok. Olmadı ama prezident diyenin bir vilayetten, bir tireden, bir tayfadan saylanacak olsa. Onun bir devlet var mı? O devlet olana ol bir mellek oluyor, bir tiren devleti ya tayfan devleti oluyor abi. Doğru değil mi? Ana Muhammed Ağa söz vermekten, Muhammed Ağa bir mınt, ben şu gıyınan şunu bir gülkünçürak lağdayı tamam katı vermen vatandaşlar, yine ün sören.
Bizim vatandaşlarımız migrant bolup işleýär. Türkmenistana pul berýär. Ondan Türkmenistana bir problemi bolsa, daş bolansa, näme bolýar? Ha, bir plana var, şu häkime ilk gaýdar 5 mandan berin agyny yapar. Şeýdip, ýani bular öz problemlaryny çözüp, uldan tereden okpur mesele. Ýöne şo wagtda Türkmenistanyň 99% rejimi korrupsiýany gollap, finansiýat edip, ýeketäk gurbanlyň investor bolýar. Ýene şo bizem bir 500 sanjak adam, 300 sanjak adam güreşýär. Bularyň investor gurbanlyň sistematyň investory bolup, gurbanlygyny gollap, bilmän gollap hereket edýärler-de bize gen görýärler. Ay siz şo burada durmaýan, siz utulaňyz. Biz 300-500 adam bütün halkın karşısında görüşdüğümüz bolýar-da. Siz gurbanlygyň tarapyna geçdiňiz bolýar-da. Şu zatlar kelleňize aylan goýunyny pul bermäni. Bolan okmy, bolma azık jeberçek hemme narxlar gaçýar. İyi bermän. Murat doğraydı. Pul iyi bermän. Murat bağışla. Murat doğraydı. Adamlar para bermän. Hökümet işgärlerine. Çözülmän galsyn, jeberçekni doğraydı. Para bermän. Siz para bereňizde ajdarham aldyna et berýäňiz. Ol ajdarha da soň ýuwdarha bolýar. Bollum da ne ýuwdarha. Eger Niýazow ajdarha bolan bolsa, Gurbanuly Serdar eýem ýuwdarha boldy. Hudaý taklasyn inniki geljek ýuwha bolar. Ýuwha bolan ol bütün milleti ýuwdar ýok eder. Şoň üçin hem şu ýuwdarha ýuwha öwrülmäke hökümeti öz eliňizde aljak bolun. Bizem daşary ýurtlardan kömek edeli. Näme kömek gerek bolsa teoretik taýdan, praktik taýdan biz eger mümkinçilik görese şu Türkmenistanyň kanun esasyny, konstitusiýa esasyny görüşmäge mümkinçilik görese, şol gün biz barar, gaýretmäň. Gelin şu taýda gaýratyňyz bolsa, şu taýda din diýen adamlara öňünden aýdyp goýan. Barar, şonu sizem öýüňizde ýatmaň. Gaýrat edin de çykyn, hemem halkyň azatlygy üçin görüşün. Sağ olun. Muhammed abi söz verir. Muhammed abi başlansınız. Neme, yan kayıt yerlemez. Hem de doğru ben nemem yok. Öyle men biraz başka şarak teretiyende. Ben neme, bizim halkımız tarihi tecrübesi yok. Devlet dolandırış tecrübesi yok. Şol için nemetçeğini bilen aklı. Birden sisteme yıkıldı. Öz-özünden Sovet Soyuzu dargadı. Alcıladılar nemetçeğinden. O zaman bir yerine Nemet böyle önkü Türkmenistan'ın tarihinde de falan kan, falan şah, falan böyle. O zaman şeydir biraz alcılap başladılar. Yani ne öyü var, ne işi var, ne yeri var. Hiç de ödününki de korumağa da diyor. Her kim bir illedi günlü görecek onu. Bolun vaka şu. Öyle 32 yıl bir daha da subut etti. Bela hemmemize gelen dine sen melande hemmemizin belası. Sen hiç yol bilenem özün alıp çıkabilmeyen, özün ağlama. Sen prezidentin en yakın adamı olağı. Şun giyce günlüğün yanında yatıp durağı. Şu sen türmeye bas ya. Senden korkuya birinci. Özü. Niýazow öldürşýärdi, menem şu öldürürdi. Sen näçe şoňa hyzmat edaga? Sen birinciden türmäge batýar, ol ayakda köçede gezip beren adam batana. Seni batýar, sebäbi elinde pulun baglygyny bilýär. Sen şoňa gowy potensialny gowy göredip biljeňini bilýär. Seni gurup öldürmegi bilenem, halka näme diýjek bolýar? Sizdäki bar problemalar men öredeme, şu karangy adaly döretgädi, seni biýagry emetýär gaýta. Ýurdun içinde men biznes edip, öz günüm görün diýenem wagtlaýynça biznes edip peýda görse de erti gün hökümet iýdi giderli krizise batyp durup, pul ýetmeýän wagtynda şonuň iýdinden gowulap, şolary türmäge batýar, sebäbi pulu bar adam şoňa potensialny duşmanlygyny bilýär. Daşary ýurda gidip men öz çağam taklaryny ýenem, daşary ýurda gitdi, ýurduny baryp bilenem. Barsa çıkıp bilene, çağasında pul uğratacak olsa viziyatke vermeli, anırdaki çağalarını okutacak olsa muğullamına pul vermeli, yaşayacak olsa pul tölemeli, dem alacak olsa pul tölemeli.
türmeye düşüp türmede de bir men asuda yaşarlıydı. Türmede de malcak oldum. Türmeyen başlıklarına pul tölemeli. Şol için bir tecrübe bizim halkımızda illi var. Şu beladan yekelikte besip bilmeyen. Şu beladan tıpacak olsak bilelikte tıpmalı. Şu oturan ajdarhala sizin hemmenizin kanına teşne. Hatta berdi Muhammed diyen adam öz çağalarına, aktıklığına da rahmetmeye. Sebebi özünü saklayacak olsa olaran bulaştırmalı. Şol için bulaştırıp otu. Ferdari getirip olala ki ne elace deyin adamı robot yana edip kalkın önüne bir avra edi otu. Şun eden cinayetlerinden sonra ola da sağaman sıpmaya. Şol için bizim halkımız şu prosesi kellesine admazgavat etmeli. Ne dışarı yurda gidip öz gününü görüp bilyerler. Ne Amerika'da gidip ağırda putadım pul uğradım ağırda cahit alıp men cahit alarım sonunda arkayın yaşarını bir derek böyle köy fikir etmesinler. Ağırda salan cahini yıkıyarlar. Yurda barıp bilmeye barsala çıkarmayarlar. Köteki yurtlarda haram ılkalarla bir derek kelleğiniz ağırda oturman vatandaşlar. Şu yurdumu değil. Bir tofar haramda tağlaya onun keseklere tağlap veriyor. Özüm sanı bellice biz şulardan deyin de yurdumu da eye çıkıyor. Yurdumu da özümüz dolandırıyor. Aşkavattan inni Marini, Çercevi, Akali, Beyleki oblastlara şolar dolandır, şolar tağla deyip Aşkavattan hiç kim uğradıp bilmeye möcemiden bolsa, itiniden bolsa özünü saylap koyuyanız şu tadı özünüden ayırıp diyen. Şol için yolu bircada korkuyunu ayırın. Siz yekede betbahtlık hemmemizin ki dünyada şunu isteye, dünya cemiyetçiliğim şunu sizden karışıyor. Eğer biz şunu ettik, çağılamıdım, asuda yaşap bilye, bizim vicdanımızdan arası oluyor, imanlım oluyor, beyleki halkların arasında kellerimizi kaldırılan bilye, öz yurdumu da özümü diye çıkıp bilye. Şu zatlar bilenden son, şu zatlar o zaman sen azat oluyor. Şol için şu gün ehleke hormatlı yazıcımız, Murat, geleceğimiz çıkıp arkayın kalkaydı bilyerler. Tebe azat bulan adamlar. Şunu göz yetiren adamlar. Bizimle oturup gülüyek. Hey ne ettirip sen pul veriyen ajdarha kaytın nahar veriyen deyip gülüyek üstünden. Tebe azat bulan adam. Yankı zatları düşünen adam. Ondan öz geçmiş edip hey ne ettirip yaşaptır. Şunun üstünden gülüyek bulan. Şol için vatandaşlar özümüzü közemeyin. Şu yurtten ki sen önkü geçmiş ata babalan şunu öz kanından geçip, canından geçip şunu taklaptırla sana. Sana miras koyuptırla. Şunu yanıptırla şun için Navalny'nin şunun yanışı yanıp. Şu kadanı kaynadıptırla. Gelin şunu kaynadaylayın, şun lezzetinin bilelikte alaylayın, çağalamıza sindireyim. Şunu kaynatmadan bizim elimizde. Şunu kaynatıp oturan, kızını saklayıp oturanlı da şu öne çıkan aktivistler, şu yazıcılarımız, azat bulan, şu virajdarlarımız, şu özünü, köser, giyeceğini ılgap verip oğlanlarımız var. Şunu koşulsun, şunu yanıp kuturmasın, hiçim kuturdu ben bilmer onu. Bizzat ajdarha yana kol ösüp var ya, ne edersin? Halk dayanım şunu yana, onu hiçim geç bilmiyor. Yönü şunu kaldırmalı. Bilem kaldırdık şunu. Şol için berdi Muhammed aladasını ediverdi. Gidip bilecek yerim yoktur. Tohum tiyicim bilen hemmeniz cevap karşılığına çıkar. Şol için o vakti belli. Demedi oturmak. Bir olmadı 52 lira. Yönü şuyun hükmen onu oturur. Ve dünyanın tendiyensiyeti şu tarafa. Ortayadın içindeki ütkeşlikler var. Ne il çalıp geçiyor. Şolum gönü Türkmenistan'a var. Doğru edeceğim Muhammed Ağa. Yine şu Muhammed Ağa bir kubzada geçti mi? Şunu belli keşek olayan. Bizim Türkmenistan dörenme beri, 92. yıldan beri entek vatan, yani duyguymuz, vatanın neyemediği, cevapkârçılığımız, vatanı elimizde saklak kuramız. Bir günüm
Şoň üçin biz bilemdi o näme etmeliligini. Gatda ol diýär. Biz intek watançylyk hakymyzy we jogapkärçiligimizi duýup göremdik. Biz ýa goýun turşýar diktatorlar sally bir agla we şo ýerde ýa otlamany akşam çykar gündüz çykarýardy, akşam baglaýardy. Diňe ete ýa goýuny uranýaly bizi türmäge salyp ýok etip otyr. Öňe çykanlary. Ine biz watan duýgusyny duýup azat bolup öz yerimiz bizinki diýip şo duýguny tapmaly we şonu biz yerimiz bizim yerimiz. O bir polis ya Aşgabatdan bir gelmişek gelip bize beýerde kanun döretmeli. Bizim yerimiz. Konstitusiýa var, konstitusiýadan çykmaly hiç kim. Şoňa görüşmeli. Pikirdiň şu zatlar watandaşlar. Hakykatdan bizin tek bir günüm azatlykda hakyky Türkmenistanyna ýaşap görendik. Biz Niyazowyň gurun Türkmenistanyna we onu öldürüp gurbany gelip öz Türkmenistanyny gurun döwletde ýaşap gelýär. Biz aýyrmaly bu zatlary. Biz hakyky halkyň Türkmenistanyna ýaşamaly. Şoň üçin biz täzeden döwlet kurmaly. Bizim halkyň döwletini kurmaly. Şoň üçin şu näçe çalta aýyrsak, şonça çaltam, ýa-ni şonça çaltam biz baxtly ýaşap başlar. Şonçadan başlawam bizim doganlaşmamız biderek ölmez. Ine hormatly watandaşlar, indi Nurjan apada söz bereli, bolmasa bir tane ýazyjy, bir tane öňünden politik we bir tane täze emele gelen siýasatçy bizim aýal ýyllarymyza söz berenok. Ine Nurjan apada söz Yok, men gatty diýenýän, ha siz mesela Fransadan, Apelsapar, Şweýçadan, men Amerikadan, Muhammed Duyeci, Kanadadan, yani hemimiz birleşip inha bir Türkmen milleti oturduk, geňeşýäs, halka öwütna nesihatlar berýäs, öňe gitmelidigini görkezýäs. Sidem goşulşyň. Yani bu taýda şu watymy da aýdyk geçdirmek bolunlar. Sağ olun. Innem gerekleme yaş neslimizi görüldi almalı, bizim aydınlatlarımızı kendisine anına sokmalı. Bolýar. Inni hormatly watandaşlar, şu efire gelen mihmanlar, efirimizi jemleýetmek näme görýär? Olar, inni 10 sekund wagt ine AKP programdan başlar, ýazyjy sözler gözlemek üçin jüwtne elini sokanyp, derrem bir atyp çykan bizim öňüden şahyrymyz, ýazyjymyz sözden AKP program. Sağ ol, men bir inni uzak aýtjaklarym ýok. Bugünkü gepleşigimiziň esas temasyny ýatdan çykarmaly. Navalny ýok edildi. Ors halkynyň gerçek ogly, batyr, bilimli, edenli, adalatly, arassa görüşüji şeýle mert ýigit Navalny bugün namartlarça türmede ýok edildi. Onu gynap öldürdiler. Ýuwaş-ýuwaşdan, gün we gün. Şoň üçin biz bir zady bilmeli. Biz türkmenler üçin Navalny bizim ýaşlarymyz üçin görevli bolup biljek adam. Ýene bir gede gaýdýan. Bu ýola çykanynızda bir zada düşünün adamlar öňünden. Uzakçyl bolun. 5 gün görüşüp ay men ýadadym, ay bu halkdan zat çykmaz diýip elinizi salgap ýoldan sowup gitmän. Siz mysal üçin aýdaly, eginizde alan ýüküňizi ýere taşlasaňyz, şonu gapdalyňyzdan barýan eginleşiňiz götürüp ýöremeli bolar. Sizin ýüküňizden, öz ýüküňem. Şoň üçin eginiňizde ýük aldyňyzmy? Şonu tä ýeňişligine çenini eginizden düşürmäň. Uzakçyl bolun, düşünjeli görüşün. Ýene de bir aýdýan. Öz halkyny azat etmek uğruna görüş, tentegin, görüýübiň, iýlen içi kütüwlüğün, ya eje söwgünün kakas kowanın görüşi däl. Bu taýda agyr görüş, bu mert ýigitlerin görüşi. Şoň üçin biz sizi mertlige çagyrýar. Öz halkyny azat etmek uğruna görüşi ömrüňi bagş etmek bir iň manyly ömürdir. Ünsert dinleýän üçin sag bolun. Köp sag bolun. Ine bizim efirimizde Serdar bolşuldy. Serdar hoş geldiňiz. Biz size garaşdyk.
Yiyeceğizler. Gezemen beğendim ve film kurtarmadığına değerli kompütür açıp ağla pasada olup yiyip dursun. Yol oyu dinlek geldim. Sizden aydın. Ben şu mitingine katlaştım Varşava'daki. Varşava'daki mitinge katlaştım. Rus Rasistan Pasolistan konumuna tuğleme. Yüzlerce adamlar geldi ve şolayalak izaplanır bunu halk prosto stihine geldi ve birbirlerine bundan beylek çıkalın, köpölelin biz diktaturanı san köprü bilen yenecektiğimize inanıyız ve bunu adamza tarihim görkezildi deyip yaşlar has köp çıkış ettiler. Dine garlarım da zatlarım der. Yaşlar bizim geleceğimiz bizimki diye ya da biz Erkana yurdumuzda yaşarız, kayşarıp mes olup de ya da daşar yurtlarda şunlara ikinci sort adam olup geçmiyor diye. Ondan yurdumuza dönerin, ağzı birleşerin adamlar değiştire edivem, biz değiştire edivem, ortaya gelelim, hareket edelim. İn pes nememizem daha şatayda bir yere geldi, bilemek ben game'lerin normal develin. Даже пассивная активизация in belki yine bizim aydiyanımız. Мы должны просить Бога тоже, чтобы Он нам помог избавиться от этого зла, dediler. Силам добра помогает Бог, dediler. Жанам ayttılar. Tamam. Şimdi sözü Muhammed Ağa'ya vereyim. Muhammed Ağa, biz efirimizde bu tormalı 10 sekund bizim halkımıza ne hikatımız oldu? Haydi bilelim. Men World Para'nın adını koşuluşan yöne bir da anıklayacak olayan göreştiyenin bir hemişelik var. Aha şu an Amerikan için gör, Kanada'da hem yerde. Göreş bir yurtta sen hemişe paryadık bolor yana, korrupsiya bolmor yana, kanunçuluk bolor yana, öz hakkını talep etmeni olur. Bir hemişelik var. Bunun için hükmen kahraman olmak gerek ki. Bunun için adat devletlerde tan adar emerlene. Gönü öne çık yani. Men gelecekte ahleke siyasetçi olacak falan olacak öne çıkıp yol başçılık edecek olayan adama yan golta parağına aytayan daha doğruda. Yolda taşlama. Taşlap tıfık bilertiniz mi kan deyme. Diktatörletin canını da kanını da teşnedir. Şol için men ökündem yine burada ettim tesim çıkılmasam bana da deymer mi ka deyme. Bula diyer. Şol için hem aktif şulurda katnaşarlar. İyidi bir derli, birbirinize hormat koyuna, birbirinizi kollap, beyleki adamla şuna koşuluşmağına, sizi kollamağına çağırıp, bilelikte şu beladan diyeyim var. Bilelikte eğer şu beladan, dini olsa kemişelim. İnniki gelecek belalardan yine de dinar. Ben bir spasopni, okuyupluk halk olur, öz problemamı değil, öz kıyınçılığımı değil, öz belamı değil, özümüz çözüp bilmiyor yani. Katta orayttınız, köp sağ olun. İnni Nurcan Apa, sedemaydım olsun cimle. Türkmen halkına yüzlemek isteyen, bugünkü Navalny yalı, İlya Yashin yalı, Karamurza yalı, yine de köp onların opozisyonu harekette adamları var. Bizim Türkmenistan'ımızdaki Mansur Mengelov yalı, Murat Bişemov yalı, yani yine de bir giden oğlanlarımız var. Görüldü almalı. Edirşon yalı mert yiğitler olup vatanımıza dönüp gitmeyi yani bize müyesser etsin. Şon yalı yani ne mi diyelim? Bile hareket edelim. Tamam. Köp sağ olun Nurcan Apa. Nurcan Apa köpten meri bize yankı katnaşa bizim çıkışlarımızda devlete ağzası Türkmenistan'ın aktivistlerinin, Türkmen grajdanın içinde en köp protest eden ayal maşkara yine şu Nurcan Apa bizim kahramanım. Şu Nurcan Apa görüşen son men görüşen. Men kâvat ya adam mağazan diye motivasiya veriyor benim yeni başlayan. Hurmatlı vatandaşlar, katı doğru bellekkeş Nurcan Apa yine Navalny ali Türkmenistan'ın türmelerine Alamrat Korkhanov, Murat Düşemov, Mansur Mengelov, hakiki kahraman Mansur Mengelov türmede şu yerde kanun esasında adamlar halat ediyor. Hacif öğren şudatları. Türmede halat ediyor adamları.
Şu yerde adamlar çürüymen zapasovka diýerler. Ýa-ni şunu min gelip yapýarlar, onu çürüymen hemme Aýstanda zapasovka diýer. Hiç kim gıýran oga. Sizi öldürürler, çıkmaň öňe edýärler şolar we şunu boş odýarlar. Ine şu reali bizim gahrymanlarymyz var. Ine tizden biz ıglan eder, täze protesti, Zoom protest eder, bizim türmedäki agyr günni kynçylyk görýän bizim siýasy tutsaglary bolan bizim watandaşlarymyza we biýguna basylan Türkmenistan türmelerine ýatan ýyllap bir kiçik zat üçin 10-20 ýyllap ýatan bizim watandaşlarymyza bagşlap bizi ýürüýte şol gollap Zoom protest eder. Men hemmeler çağırýan. Birinji bilen Hajiýew çağırýan. Gelin efira hiç kimse de hiç tat diýmedi. Gorkman halkdan gollan siz pravozащитник, gollan başga da aktivist, Soyunov, Iklimov, kim bolsa şo bolsun, Karizow gelin birleşmeli bolanna, agdyny berip birleşeli. Ertesi tögüşmeli bolanna, Aşgabatyn köçelerine konkurensiýa edip ýa gapma-gapa aýlanyp adamlara ynam döredip hyzmat etmeli bolsa, o ýerde biz aýratyn uğraşýarys. Ýöne häzir şu diktator garşy bir adam bolup biz gerekli ýerde hemme özümizin ýa-ni emosiýalaryny gara aýryp biz birleşmeli şu ýan protestleri türmede ýatan adamlary gorlamaly. Ine men şoňa çagyrýar. Murat, başla niýetdiň aýmany biler şeytan bilen namada durup biljekler. Öň bir belli etdi ýa-ni demokratik opozisiýanyň öz görüşi bar. Nomenklaturaçylyň öz görüşi bar. Olaň görüşi nämeden barat? Saýlawym gerek gel olar, başga adam gerek gel olar böküý gidin pişik ýaly şol talty eýlemek hem halky sagmak. Olaň bar dawasy ideolog dawasy ýok olaň. Başga bir dawasy ýok. Ýok siz taalamallar şo ýurdu biz taalamallyýar. Ine biz şol adamlar bilen birleşip namada durmalymy? Ýok, Yok, yapıladın hem için yine gaytalap şol bir yalmışı 2, 3, 10, 20 gerek gaytalamalı. Ol halkı ağırlamak oluyor Murat. Yok, biz şolary şu tarafa demokratik opozisiýa geçirmek için çekmez olur demokratik tarafa. Çekmez demokratik tarafa olur çekilmez. Biz onu görüp gelýär 32-33 ýyldan beri. Görür. Biz çağışı diýet himmetine. Näme bolsa Türkmen grajdany. Gelse gelir gelmese ýerimiz boldy. Ýöne biz demokratik öz pikirlerimizi pulu da satmaz, ýa da başga da satmaz bir dakansa gider. Şoň üçin golyan bolsa bir 10 minut golyan bolsa gelsin gollasın, soň öz işi bilen bolsun. Ýöne ine şu ýaly politizakluşonlaryň protesti, ýa siýasat tarapdan ölüp duran ine Navalny ýaly Türkmenistanyň türmelerinde ölüp duran adamyň gollamaly wagty bolsa gollap bilse gelsin. Başka öz siýasy ýol, biz onu birleşmediň bilen demokratiýany golla edýärmek ýöne şu ýaly açyk manifest, açyk protest edýär. Indi efir jemlemek üçin men bir video okujak. Şu Navalnyň gowy adam aýdylmady şunu. Şoňa biz efirimizi tamamlar. Navalny öz sözünü meni öldürürler, ölmäke aýdan sözi. Meni öldürüp bilerler. Men ölsemem, siz durmaň. Görüşü devam edin diýip aýtyp gitdi. Şoň üçin şuň kören aktivistler ölübenmiler, öldürülenmiler ýöne görüş dowam etmeli. Şuňam ertir Muhammed Ağa prezident bolsun, Akbel Taparaw prezident bolsun, Nurjan apa prezident bolsun. Tapawdy ýok. Konstitusiýany gorumana görüşmeli. Kim bolsa şo bolsun prezident. Hiç kime konstitusiýany illetmeliler. Şoň üçin şunuň bilen efirimizi tutarýar. Hormatly watandaşlar, şul DVT platformasına gelip çıkış ediyen demokratik opozisiýanyň iň aktif vekillerine de men sağ bolsun aýdýam. Biz şuň DVT ýa Erkin TV radio ýa Erkin kanalynda onu hiç tapalmy. Bizim gymmatlykllarymyz biz şo gymmatlyklara görüşýär. Şuň kunna biz agzybir görüşýär. Ine onu şuň bilen näme hormatly watandaşlar efirimi tutarýar. Bu tormaka men Navalnyň aydık bilen, ölmeke aydık bilen sözlerini koyacak olan, şu sözler size eşittirecek olan hemmemde değişli. Biz şundan misal almalı, hakiki, hususi edermençiliği olan siyasatta ul üstünlük kalan üyüt köşü adam. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.
Здесь у меня просто очевидная вещь. Ну, не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться. Если это произошло, это означает, что мы необыкновенно сильны в этот момент, раз они решили меня убить. Ну и нужно использовать эту силу. Не сдаваться. Помните о том, что мы огромная сила, которая находится под гнетом вот этих вот чуваков плохих, лишь потому что мы не можем осознать, насколько действительно мы сильны. Все, что нужно для торжества зла, это бездействие добрых людей. Поэтому бездействовать не надо.